Agşamyňyz haýyrly, hormatly ildeşler. Sapar aga hoş geldiňiz. Hoş bulduk salam Kemine. Ildeşler salam. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Hawa Sapar aga. Buýur. Seň hyzmatyňda bu gün Kemine. Hawa Sapar aga bu gün siziň bilen Türkmenistandaky gorky sistemasyny gürrüň ederis. Nirden gelýär, bu näme zat, näme sebäpden edilýär, kime hyzmat edýär, kime peýda berýär diýlen soraglary gürrüň ederis hem ildeşlerimizem bu taýda pikirlerini we soraglaryny ýazar. Onam ara alarys. Şeýlelik bilen Sapar aga bir peýda beren bir gürrüň ederis jemgyýetimize. Ine, Sapar aga şu suraty görýänsiňizdir şu wagt ekranyňyzda. Görýän, görýän. Ine bu suratda öldürilen adam Türkmenistanyň ýurtdaşy 34 ýaşly Allamyrat Hudaýramow diýýärler. Buluç asly milleti. Men muny gürrüň berdim aýratyn bir nemede. Çykyş edip ýaňky buluşlar esasanam şularyň ulanýan ýaňky neme üçin mejbur edip ulanýan bir gatlagy neşe diýdi ýene näme diýdi şo zatlary daşadýan şony etmäne Razyçylyk bermese-de, etjek däl diýse-de, edenden erbet edýärler. Şeýleräk bir gaty neme ýagdaý muňa öňki nemede biraz düşündirdim gaýta-gaýta. Diňledim, diňledim. O ildeşlerem diňländir diýip umyt edýän. Aýdyber. Asyl maksady şeýle, ýöne bu taýda baba näme üçin edilýär ine şu zat? Sapara bir adamy üç günläp urup öldürmek. Muň arkasynda näme ýatyr? Kellesi ýarylypdyr kelle çanagy. O tok tutupdyrlar aýaklaryna hemme ýerine, arkalaryna urupdyrlar. Ondan soňam kesip iç goşunam alyp beripdirler-de jesedini. Geliň alyp gidiň diýipdirler. Yzyndanam bagyşlama sorapdyrlar. Bar bolan zat. Şeýleräk o dowamy häzir bu günki näme üçin möhüm däl. Ýöne biziň etmeli gürrüňimiz bu taýda bu bir o gorky sistemasyny berýär. 21-nji asyrda ynsanlyk daşy şu zady edýän adamlaryň o terrordygy, ýa bilinýän bir döwürde şu işi edýän adamlar terrordan başga zat däldir. Özem muny döwlet men diýip edýär, döwletiň ady bilen. Ýöne iň soňunda bu zatlar bir gorkyny döredýär Türkmenistanda. Sebäbi şuny eden adamlara jeza berilenok. Men e, hatda bir iki sany mysalam beripdim. Okuwçy gyzlary zorlanlar, öz pogonyny goparanlar, başga bir aýalyň öýüne girip e, aýal zorlanlar. Hiç haýsy şu wagt hapis ýatanoklar, ýagny tussag edilenok. Şu işi edenler arkaýyn gezip ýör, şu işi etmeýän, şu işleriň ýakynynda ýanaşmaýan adamlar bolsa töhmet astynda. Ine şu ýagdaýlara düşýär-de. Ine bunuň bir oba maksady bolmaly Sapar aga bu gün şonuň gürrüňini edýäs diýdikde. Men bir gysga bir zat gürrüň bereýin. Sapar aga bu gün rusçasyny aýtdy-da, soň menem hawa iňlisçesini gözledim. Aslynda biz ony e, wagtynda okapdyrys biraz nemesinde. E, hatda birki ýerde gürrüň hem beripdim. Panoptikon diýip bir sistema bar, gorky sistemasy. Hamala hemme ýerde görýän, yzarlaýan, e, hatda käbir şu aramyzda şu wagt biz görjek ýa-da Soň birki ýyldan soň görjek ildeşlerimiz bar. Olar tualetde oturan wagty ýene TikTokda ýa YouTubeda gezip ýörkä biziň wideolarymyz gabat gelse şony göni geçip gidýänler bardyr. Geçip gidenler bardyr ýa-da e, öňki nemede geçmiş zamanda. Näme üçin geçip gidýär? Sebäbi hamala şo wideony görse. Türkmenistanda oturanlar biljek, görjek diýen ýalak bir duýgy çökýär üstüne. Bir gorky diýip atlandyraly muňa. Ýani bu gorky däl aslynda panoptikon täsiri. Hamala görýämiş ýalak ynandyrylypdyr. Soň görýän bolsa-da men gorkmalymykan diýýär-de. Ine şeýle bir zat bar. Görse görüpdir diýibem bolýar-da. Ýöne munuň aňyrsynda şeýle bir nämä gelýär-de bu iş. Jezalandyrma we disiplina sokma, ýagny jeza üsti bilen disiplina sokma. Indi bu şu ekranda görýän Allamyrat ýaňky öldürilen Allamyrat ildeşimiz birinji jezalandyrylýar. Soň şunuň jezalandyrylanyny görkezip, ýaňky beýleki adamlara, ilata görkezip, disiplin döredýärler. Ýagny gorky disiplini. Ine, serediň, şeýdip öldürip ýok edýärler diýýär. Ýöne muny edip ýören gorkmaly. Ine, şo taýyny aýdanoklar-da. Indi şu maşgala sany, şu oba halky belki Mary welaýatyndaky tutuş polisiýa işgärleriniň sanyndan kän bolmagy hem mümkin. Ýa-da diňe buluç halkyny alaly. Bir, bir-iki sany oba bar ýaly ýalňyşmasam. Şolaryň sany bardyr. Bardyr, buluç az däldir. Türkmenistanda bir 30, 40, 50 müň töweregi, belki-de köpelen bolmagy mümkin. Şo jybarda bardyr. Özem köpden bäri bar. Ine ady Allamyrat da, Allamyrat at buluç at däldir. Ine türkmenleşen buluçlar Hawa. Bolýar-da. Hawa, hawa. Ýo, arassa türkmençe gürleşýär gürl nemesinde. Şeýleräk bir ýagdaý, e, Sapar aga ýaňky buny ýazan Mişel Fuko diýip bir fransuz sosiolog, e, taryhçy bu temany şeýdip ele alýar-da. Bunuň maksady gorky bilen, ýaňky jezalandyryp, bedeni jezalandyryp, oba gorky döredýär, şonuň bilenem ilaty, jemgyýeti, köpçüligi disiplina sokmaly diýýär. Ýöne bu gyzykly tarapy on sekizinji asyrda Ýewropada doly ortadan aýryldy. Beýle bir neme gorky berme. Sebäbi imperiýalaryň edýän işi Sapar aga bu zat. Imperiýa ýa-da imperiýalaşjak bolýan döwletleriň ýa-da imperiýa sypatyndaky, häsiýetindäki döwletleriň edýän işleri bular. Şeýleräk Sapar aga, hawa siziň hem bu barada pikirleriňizi alaly, umumy pikirleriňiz, hawa, aýtjak zatlaryňyz bilen baglanyşykly soň. Hawa. Bor, bor, düşündim. Kemine soragyňa-da o eşitjek bolýan pikirleriňe-de düşündimmikäm diýýän. Ýaňky imperiýa diýip bir üstünden basdyň-da, imperiýa. Biz bir ýurduň koloniýasy diýip biz öň kän aýtdyk. Biz ýeke öz taryhymyz däl, azat boljak bolsak, öz haýsy imperiýaň aşagynda bolsaň, şo imperiýaň taryhynam şolaň döwlet gurluşynam, medeniýet demesinem düýpli bildigimizçe bulardan boşamamyz aňsat bolar. Ýaňky şu görkezýän nemäň, aýylganç nemäň, bu bir birinji däl, belki-de soňunjam däldir. Ýaňky bu zatlaryň hemmejesiniň ady bar. Özem düýpli taryhy bar. Bu zatlaryň üstünden böküp geçip bu zatlara biz düşünip bilmeýäris. Birinjiden, näme şu zatlary edýän şuňa öwredilen diýelimi ýa-da tejribesi nesilden nesile geçirilip gelýän karatelny mehanizm diýip bir mehanizm bar. Jezalandyryş mehanizm diýseň bolýar ony gaty terjime edeňde ýeňil gelýär-de. Karatelny bolanda karat edýär diýilýär-de. Gullar jezalandyran ýaly bir zatmy? Ýok ediji ýaňky neme ýöne türkmen nemesinde leksikonynda şo jezalandyrma mehanizmi diýmeseň başga neme neme edip bolanok-da. Bu aňyrdan gelýän. ýa ors nemesinden gelýän nemedir, ors imperiýasyndan. Bir ors imperiýasyndan bir ullakan medeni bir zat diýip düşünilýär. Biziň şu öz jelladymyzyň taryhyny bilmeşimiz şonalak nemelere ýol açýar-da. Nä Orsýeti, Orsýetiň taryhyny öwrenmelidir. Orsýet diýip bir bir aňyrdan gelýän bir güýçli, kökli bir milletem ýokdur aslynda, medeniýetem ýokdur. Buny düýpli öwrenensoň muň kän zady ýaňky kartoçny domik diýýär-de, kagyzdan neme ýalak, köşk ýalak ýykylar gider. Sebäbi 1900 ýok, 1861-nji ýyla çenli Orsýetde höküm sürýän krepostnoý prawo diýlip bir neme bardyr. Gulçulyk sisteminiň ors warianty diýseň dogry bor. Krepostnoý bolanda sen birine bakna. O seň eýäň bar, seň maşgalaň, çagaň, nemäň bilen sen şoň elinde, oň ýeri bar, pomeşik dworinin bolýar, pomeşik bolýar. Şoň elinde ýüzlerçe, käbirinde onlarça maşgala şoň tabynda bolýar, ol islese satyp bilýär, alyp bilýär, sen şoňa neme, şoň guly, türkmençä terjime edende, ol 1861-nji ýyla çenli bolan zat, onnoň 61-nji ýylda ýatyrýarlar, ol ýatany bilenem bu zatlar, ýaňky ukaz-prikaz kanun çykaryp ýatyryp bolanok-da. Oň aňyrdan gelýän medeni nemesi dowam ýeri ýok-da. Ine, mysal üçin, 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy ýykyldy, sizem azat diýdiler-de, beýle sowet nemesiniň içine girýän respublikalary. Ýöne eýýäm 30 ýyl geçdi, şoň azatlygyň nämedigine-de intäge çenli düşünibem bilenok, gowrubam bilenok-da. Azatdygyna ýa azat däldigine-de entäk doly akylam ýetirip bilenok. Hemmejesi bir tüýsli howaýy bir zat ýalak bolup dur-da. Bulaňam döwri ýaňky krepostnoý prawalary şonalak. Ýöne şondan 1861-nji ýyldan 1881-nji ýyl orsuň Türkmenistany basyp alyş nemesi 1881-nji ýylda, 20 ýyl tapawudy bar-da. Şo gullar diýip aýtsaň ýalňyş bolmaz, esgerler şo taýdan ýygnalylýar-da. Şolar bilen ine Türkmenistany, Orta Aziýany basyp alýarlar-da. Indi ýaňky Orsýede dönsek, sany näçedir öýdýäň şo döwürdäki nemäň, ony statistika seretseň görner, neme edip bolar. Ýöne şoň 80 belki-de 70 prosent halky gul bolmaly-da. Krepostnoý prawaň nemesindäki, pomeşçigiň elindäki sen neme bakna bir maşgalaň bilenem bolaňda şoň içinde şolara bakna bolup ýörüp ýaşap ýören neme. Ondan bu intelligensiýasy baýary nämesi bir 3 prosentden 5 prosente çenli neme bolýar-da. Ýene bir bölegi esgerdir, ýagny rütbeli esgerdir, bilimli nemeli esgerdir, ýene şoňa meňzeş nemeler bardyr. Garaz, bir esasy agyrlykly millet guldur. Ýagny krepostnoý diýilýär. Pasportsyz, zatsyz, nä şu pasportsyz bolunýan nemeleň ýagdaýy size geň gelýändir ol ýöne aňyrdan taryhdan gelýän zatdyr. Krepostnoý nemäň elinde pasport dokument bolýan däldir. Eýesi ony şo zatlardan mahrum edýär-de. Gaçyp gitmez ýalak, başga ýerlere göçüp gitmez ýalak ýagdaýlara neme edilýär-de. Şoň üçin ýaňky orsy hudaýlaşdyryp ýörmeli däldir. Buňam aňyrsynda ýaňky karatel mehanizm, şu krepostnoý prawany saklamak üçinem, imperiýany saklamak üçinem şu karatel mehanizm bolmalydyr. Jezalandyryş mehanizmi. O-da. ýaňky aýylganç sebäbi uly territoriýada kän sanly milleti, özem dürli sanly, dürli hilli, sebäbi basyp alnan ýerler kän-de. Olary diňe jeza, gorky, neme bilen saklamasaň, sakladanok ol zat. Şoň üçin şu karatil mehanizmiň taryhy şo taýlardan başlaýandyr. Özem gitdigiçe-de wagşylaşýandyr, elhençleşýändir. Hasam hileleşýändir diýeýin. Bulaň daşyna gowy görkezip, ýöne içinde şular ýalak zat edilýändir. Ol demesi köp emesini kopirowat etdi we üstüne goşdy. Sowet demesinde buň üstüne goşulan nemeler şu konsentrasion lager diýilýär, gulak diýip eşidensiňiz, gulaklar bardyr. Sibirleň içi durşuna türmeler, lagerler dolduryldy-da. Şo taýlak ýollar çekilendir. Şo ýollaryň aşagyna seretseň adam süňkleridir. Şu jesetleri, ýaňky doňanda Nemäň aşagyna neme edip üstüne tokaý agaç pürs neme edip ýol çekdiler, demir ýol çekdiler. Adamlaryň süňküniň nemesinden. Orsuň wagşylygy ýalak wagşy dünýede hiç bir milletde ýokdur. Bolan ýerem ýokdur. Ne biziň nemämiz şol karaterni sistema, ne Sowet Soýuzy ýykyldy diýdik, biz garaşsyz bolduk diýdik. Jezalandyryş, ýa karatel mehanizmiň üýtgän ýeri barmy? Aýdyň. Owa, şuny ilki üýtgetmeli diýilýän adamlary ýok etdiler. Bunuň ilkiläk bysmylla edilmeli zatlaryň biri aňky sistemanyň karatel mehanizmini ortadan aýyrmalydylar. Başga-da ilki edilmeli zat kän, haýsynyň has ilki edilmelidigi sorag alamaty, ine, syýasy reforma-da diýdik, ykdysady reforma-da diýdik. Karatilni, ýa jezalandyryş nemäni aýryp bir adalaty dikeltmeli-dä, bir adalat sistemi işlär ýaly. Ine, meň inim adalatçy, neme, ýa adalat bakanlygynda Togsanjy ýyllarda şonda ýetişen ýaş ýuristleriň biri. Şolar ilki şu adalat sistemasyny reforma etmek barada mesele galdyryp ýören adamlar şolar. Ha, olaň galdyrýan meselelerini halka zada çykardanoklar, ýazanoklar, nemedenoklar, ondan hiç zat bolmadyk ýalak neme neme diýerler-de. Ýöne 92-nji ýyl işlerinden aýyrdylar-da. Reforma etjek bolsaňyz, siziň ýeriňiz bu taý däl diýen ýalak. Hmm. Ya yklym yklym ne soň geografiýasyny okap görseňiz hemmejesi içinde görünüp durandyr. Hawa soň adalat sistemasy üýtgemeliligine ondan ne KGB-ňyz bardyr. Durşy ýalak durandyr. Kanunlaryňyz bardyr. Öňki aňyrdan gelýän kanundyr. Üýtgän zat ýokdur. KGB bardyr. Şo durşuna durandyr. Üýtgän zat ýokdur. Türmeleriňiz bardyr. Milisiýaleriňiz bardyr. Heý bir ýerde üýtgän ýeri barmy? Siz nähili garaşsyzlyga çykdyk diýip aýdyp bilýäňiz? Öňki köne sistemanyň hiç zadyny üýtgetmän biz garaşsyz bolduk diýip sözde nähili aýdaňda Netijede beýle bolanok. Bolmaýanda görüp dursuňyz, näme bolup dur günde. Şu ýigidiň başyndan geçirenini müňlerçe türkmen başyndan geçiren. Şunam geçirilip durandyr. Şu adam bolup durandyr. Şoň üçin biziň ilki demämiz şu karatil mehanizm diýlen neme bar. Ony içinde işläp ýörenler has gowy bilýändirler. Eger-de şo içinde işläp ýören adamlar, ýa türkçe isýan diýýär-de, ýa protestowat etmese, şoňa bir tepki, garşylyk görkezmeýän bolsa, şol karatilni mehanizmiň bir parçasy diýip düşünmelidir. We şolary ortadan aýyrmalydyr. Bu şu mehanizmi düýbi bilen Şony goraýanlar, gollaýanlar bilen bile düýbünden. Ýok edilmelidir. Bu 21-nji asyrda ýaşap biljek mehanizmem däl. Bu wagşy nemede beýdip sen öz halkyňy gorkuzyp bular ýalak metod bilen neşäň garşysynda-da göreşip bolanok. Bularyň hemmesi ýalňyş täze neme ters tepki berýändir. Dünýede neşekeşlik bilen göreşmeýän ýurt barmy? Haýsy birinde şeýdip ýörler? E, sorap görüň. Öwrenip görüň. Bu metod däl. Netije de berenok. Bu netije üçin hem edenoklar bunu. Bunu millete gorky siňdirmek üçin edýärler. Başga hiç zat üçin. Ogut, siz kimmişiňiz? Ol milletiňi gorkuzyp ýörür ýaly. Siz kim? Ogut, sizden näme üçin millet gorkmaly? Halk. Halk ýurduň eýesi. Bir topar bokly KGB, milisiýa, žurnalist, ýene propagandist şolardan gorkmaly. Halk näme üçin sizden gorkmaly? Siz bir buňa bir bir gün jogap berjekkämi siz? Bu siz kim? Bolýaňyz zanim halky gorkuzýaňyz. Size bu hukugy kim berdi? Halk berdimi? Halk berdi diýip çykyp aýdyp bilýän bolsaňyz aýdyň, hyryňyz tutýan bolsa. Bize şu hukugy, ne şu kanun, şu halk bize şeýdip berdi diýip bilýäniňiz bar bolsa. Onuň siz kimdigiňizi, halkyň kimdigini sorgulap görüň. Bu zatlary biz bir gün bolmasa bir gün ýüzleşmeli bu zatlar bilen. Ýöne ýa hemme zady binamyslyga salyp bolmadyk bolsa da görmedik bolan bolup beýdip gezip neme edip bolanok. Bu biziň jemgyýetimiz. Oýanmaly. Sebäbi bu gorkulardan galan bir neme bar-da. Ýa kemine ne bir günden bäri ikimiz neme alyşýas-da. Bilgi paýlaşýas. Ýaňky sosial çüýrüme barada. Ine Türkmenistan şu wagt doly sosial çüýrükligiň içine girdi-de. Buny näme edýär bu zatlar? Nädip çüýrýär? Ä şu gorky mehanizmiň ortada dur. Esasy neme hemme zadyň öňünde böwet bolup duran zat. Adamlar pikirini hem aýdyp bilenok, sebäbi gorkmaly. Gorkmasaň ne şular ýalak zat edýäs diýip o göz görkezip durlar. Ýaňky sesini çykarmaly adamam müňlerçe adama görelde nusga bolup ýören adamda. O-da dil ýaryp bilenok. Dil ýarsa ine şunalak ýagdaýa düşmeli. Şu Allamyradyň ýagdaýyna düşmeli. Ondan töweregindäki görelde alýanam o bizem gorkmaly diýä. Olardan görelde alýan hasam bizem gorkmaly diýä. Bu şeýdip gidýär bu zat. Jemgyýet şeýdip çüýrýär. O hem ösüşiň öňüni alýar. Türkmenistanda ösüş ýokdur. 30 ýyl yza gidip barýandyr. Şu wagt yza gidende-de ýyl bir ýyl öňe gitse, bu 2 ýyl yza gidýär-de. Bu wagt Türkmenistan normal beýleki ne Ýewropa döwletleriniň nemesinde 100 ýyl yzdadyr. Belki-de ondan hem kändir. Näme üçin karakter mehanizmiň büyük nemesi berýän önümidir. Bu ýa ogurlyk üçin ýa şola korrupsiýa garşy, ogurlyga garşy edýär diýýärler-de. Ýalan ogurlyga garşy, korrupsiýa garşy beýle göreşilenok. Gaýtam bu korrupsiýany ýaradýan zatlar. A diýmek, siziň edýän zadyňyz maksady düýbünden başga. Ýa jemgyýetiň ösüşine erbet täsir edýän bolsa, jemgyýete erbet täsir edýän bolsa, siziň bu edýän zadyňyzy kim makullamaly? O ýöne sizden gorkup sesini çykarman gezmelimiş halk. Näme üçin? Ne bu dogry onu soramaly. Bu näme üçin halk sizden gorkup? bilgisini, nemesini paýlaşmaly däl. Siz kim? Ine, meň aýdýanlarym ýalňyş bolsa, ine şul işe bular ýaly işiň müňlerçesi bolandyr. Ýöne bu bir konkret işde. Özüm tweži ýaňy bolan nemede. Şu hemme nemeleri, faýdalary bellidir. Kim edipdir, kim görkezme beripdir. Bir adammy, on adammy, kim aýagyndan asyp, şul oglan aýagyndan kän asylyp durupdyr, aýagynyň yzlary görüp durunda. Hmm. 21-nji aýy, neme asyrda aýagyndan asyp, o tok bilen işkence görkezip, o sorag edýärler. Onam etmedik zadyny. Etmedik zady üçin. Özem bir hepdäň içinde şu atlar çykmasa, şu Mary edarasynyň ady bardyr. KGB, oblast KGB-siniň näme? Şoň şäheri bilen, şolaň durşuna ýöne barysyny ýok etmelidir. Ony gözläp, nemedip, nemet görmeli däldir. Gorky o tarapa geçmelidir. Halkdan siz gorkmalysyňyz. Ol halkyň ýaňky salgydyna beren puluna hyzmat etmeýän deregine halky gorkuzýar. Bu nähilek beýle bolup bilýär? Näme biz seredip görelim, 10 gün, 15 gün. Set nirelerden çykýar? Hiç ýerden çykanokmy? Siziň gitjek ýeriňiz ýokdur, hemmäňiz belli. Şu Türkmenistanyň karatelny mehanizmi, karatelny mehanizmiň içine ýeke KGB däldir, MWD-de girýändir, prokuratura-da girýändir, süýd edarasam girýändir, milisiýa-da girýändir, onuň at beýlekilerem girýändir. Kanun çykarýanlaram girýändir. Ýerli hökümetem girýändir. O hemmäňiz bir ýan wujudyndan jezaňyzy çekmeli bolýar. Ýa şu mehanizm o siziň eliňizde edip şu mehanizm biz dowam edip bilemzok. Muny ýaşap bilemzok. Şuny üýtgetmeli. Siz öň aýak bolmasaňyz, siziň baryňyzyň jezaňyz uly görünip dur. Näme boljagy. Özem näme şu Allamyrat ýalak nemeleň hotarlary bardyr. Şu hotarlaryň elini berer sizi. Sizi şolar o nädip öç alýan bolsa, ar alýan bolsa, sebäbi kanun al ýok. Kanun bolmansoňam biz ýa ahlaga bermeli bolýar-da. Ýa şolaryň ahlagynyň nemesine nähili gabat gelýän bolsaň, şonalagam jeza çeker ýalak ýagdaýa şoňa itmeli bolýar kemine başga bu Sözümem ýok. Ullakan. Ony bir adam ýa eline gylyç alyp siziň kelläňizi kesip ýörme nemesi ýok. Günä näme üçin girsin ol adam? Sizi näme şu öň horluk gören adamlaryň eline bermek bolýar. Biziň etmeli zadymyz şularyň atlaryny, nemelerini bilmeli, beýan etmeli. Kim atlaryny bilýän bolsa, şu at diýlen zat gaty önemlidir. Şularyň atlary orta çykmalydyr. KGB-de işleýänleňem, MWD-de işleýänleňem, prokuraturada işleýänleňem, sülçüleňem, beýlekileňem hemmejesiniň atlary orta çykmalydyr. Şu Türkmenistanda karatelny mehanizme degişli adamlaryň hemmejesi ýa şular isýan etmeli döwletiň garşysyna, şony etmeýän bolsalar özleri Şolaň diýmek nemesi. Boýun alýarlar diýmekde. Bu bir lokan bir kyn çözgüdem ýokdur kemine. Görünip durandyr. Ha, şu dogry däl digini düşündirip aýdyp otyr. Özlerem bizdenem öň düşünmeli. Şuňa garşy depgi görkezmeýän bolsaňyz, siz şuň tarapyndaky adamsyňyz. Oňa ullakan delil neme gerek gel. Siz üýşüp halky gorky astynda saklamana kömek edýäňiz. O kimiň bähbidine ol önemlem däl. Siz ol aňyrsyndaky kim bolanyny hem şoňa hyzmat edýäňiz. Hmm. Meň şonda düşünjäm bar kemine. Ne bu ýa Ýewropada bir baýram gün elbet gürrüňler edip otyrys. Hmm. Baba Sapar aga şeý diýdiňizde ýagny Türkmenistanda bolup bitýän zatlaryň aňyrsy Ors imperiýasyna daýanýar. Şu wagtky edilýän gorky, KBS hemme zady şu wagtam Ors. Orsdan Ýok, şo üýtgän bolsa aýtsynlar. Ýaňky aňyrdan gelýän karatil mehanizmiň Bir bölegi üýtget diýip bilýänem bolsalar aýtsynlar. Ýok, hatda formalaryna çenli üýtgänok, sözlerine, dili ýa-da işleýiş mehanizmlerimi diýeli, ýaňky bir imperiýanyň gol astynda tutýan koloniýasyny nädip dolandyrýan bolsa Türkmenistan şu gün şeýle dolandyrylyp dur. Ýok, diýä özlerine-de deme berýär, ýa mümkinçilik berýär. Üýtgän zadyňyz bolsa, çykyň da düşündiriň. Biz ine şu imperiýanyň nemesi däl. Biz şeýle-şeýle reformalary geçirdik. Şular ýaly üýtgeşik çäreler görýäris. Hmm. Diýip aýtmalary gerek. Şoňa-da mümkinçilikleri bar. Çyksynlar aýtsynlar. Hmm. Indi Sapar aga alma meselesi. Indi şeýle bir zat barda, ýagny e, ýu halka düşmançylyk, watana dönüklik edeniň jezasy gaty başgaça bolýar-da, ýagny ölüm konstitusiýa e, bar ýerinde de ölüm bolýar. Bärde ýöne e, adalata, halkyň adalatyna Bırakýaňda ondan hem erbet bolýar. Hmm, ýagny göze göz dişe diş. Ondan hem beter. Hmm, ondan hem beter bolmaly. O başga Sebäbi şujagaz oglanyň hmm. kemine men şujagaz diýýän bu lokal oglandyr. Maşgalasy bardyr. Dört-bäş sany çagasy bardyr, aýaly bardyr, dogany bardyr, eýden atasy bardyr. Eýýäm bir adamyň nemesi onlarça adamyň ykbalyna bir otrisatel täsir edýär. Hmm. Bu diňe bir bir adamyň öli ölümi ýöne öldi gitdi bolanok da. Gynansagam. Çagalar ýetim galmaly. Aýal dul galmaly mysal. E, ene atasy perzentsiz galmaly. Hemme bir tragediýa bir maşgala üçin. Bir adamyny alanok. Töwereginde adyndan 20-30 tane adam çykar. Nemäni görgüni, gynanjy, nemäni, ýüreginden, nemesinden çekmeli adam tany. Şeýle bolýar. Şonuň üçin bu jezasy gaty agyr bol. Agyr bolmaly. Bu taýdaky Sapar aga ýaňky esasy e, nokat e, şularyň şu işi etmegindäki maksat Rus imperiýasyna hyzmat etmek ýa-da Rus imperiýasynyň tabşyryklaryny ýerine ýetirmekleri. Munuň munuň bir nemesi ýok, bagyşlanma tarapy ýok. Soňunjy şoňa barýar, ýöne ýaňky arada nä men bir emir guly. Buýrugy ýerine ýetirdim men bilemok o diýse. Ýerine ýetirdim diýýän bir neme bardyr. O zatlar sizi hiç neme etmeýär. O buň aňyrsy nähili ýaňky çylşyrymly, üsti örtüli, nemeli bolsun, oň tapawudy ýokdur. Ýaňky şu karatil mehanizm. Şoň üçin buň adyny biz dogry goýýas-da. Karatilli mehanizm diýýäs. O mehanizmiň içine hemmeje girýär. Şu MWD-de işläp ýören şopuram şoň içinde girýär. Hiç nemesi ýok. Ýa-da siz isýan etmelisiňiz. Şoňa edil biziň diýmäýin, bizden on beter etse, siz şuňa depgi görkezmelisiňiz. Sebäbi siz içinden. O biriňiz şuny urup durkan görüp oturanyňyz bar. Buň elinden tutup asanyňyz bar. Biriňiz eliňize haňky taýakmy, dürremi? Näme eliňize ilen bolsa şo wagt şoň bilen uranyňyz bar. Bir adam däl-ä. Gurluş. O adamyň elinde-de hiç zat ýok, arz etjek ýerlerem ýok. Ine şu maşgala arzlaryny nirä getirmeli, mysal üçin de kemine. O bize ýetirip bildiler. Bar edip bileni bize bize ne biz ýalak o diýme ýüz tutup şeýdip bir köpçülige çykarýarlar da. O-da Türkmenistanyň içinde mümkinçiligi ýok. Daşynda biz edip otyrys. Ýa-da biz ýalak bir topar göwünli adamlar edýär. O biziň ýaňky şol adamlary jezalandyrmalar şu taýdan. Sesimizden başga, pikirimizden başga şu gün ýok. Ertir näme boljagy ertir aýdar. Adamlar goranyp bilenok kemine. Mümkinçiligi ýok. Näme mysal şu şu Allamyradyň hossarlary adlaryny hiç ýere getirip bilmeýärler. Gaýtam üstünden şu wagt basyş edýändirler. Näme üçin ony köpçülige ýetirdiňiz diýip. O kim ýetirdi diýip araşdyryp, nemeşdirip ýörendirler. Hmm. O ni halk goranyp bilmeýän bolsa näme etmeli? Bir zat etmelidir halk. Bular erkek adam demekdir. Biriniň ýurduna oturan aýalyny alyp gidip edýärler. Gyzyny alyp gidýärler kemine. Hawa, hawa. Bulaň hiç bir neme ýaňky çägi, ýa predeli ýok-da edýän zatlarynyň. Ýa gorky mehanizmi, karatel mehanizmi doly ýa üzenliklerini göberilen-de. Ähli tarapa nähili çapýan bolsaňyz çapyň diýýärler. Ýok, pul berýärler, şonuň üçin hem işleýär diýýär. Ýa pul gazanýar diýýär. Pul hemme zat däldir. Hmm. Ýaňky kemine pul bilen üýtgeýän, wezipe bilen üýtgeýän adam öň öň üýtgändir, öň derek ýokdur. Hmm. Wezipem neme diýä edýän diýip, neme diýän adamlar bardyr. Aslynda deregiň ýokdur. Derek ýokdur aslynda. Adam adam şekilli adam pul gazananda dütgän däldir, wezipe alanda dütgän däldir. Oň pulunam gördük, wezipesinem gördük, üýtgemejek adam üýtgänok. Ýo näme üçin üýtge üýtgemeli? Aslan. Aslynda derek ýokdur. Öň ýöne adam ýalak gezip ýören bolsaň, mümkinçiligiň ýokdur. Özüňi görkezmäne. Şeýle diýip düşünmeli. Hawa. Sapar aga, e, bu ýaňky ýere e, iň bir e, aşakky bir gatlagyň nemesini alyp getirýärler-de. Ýaňky şu Allamyrady urup öldürenler bir sowatsyz ömründe kitap görmedik, bir ynsanlyk görmedik, çagalygynda-da urlup, ýenjilip ýetişdirilen bir maşgalanyň içinden çykan adamlardan emele gelýär bular. Günde uruş, gohuň içinde ýetişen çagalygy şo ýerlerde geçen çagalar ulalan wagty ine şeýle jellat bolýar. Ya bu näme üçin oba beýdip ýetişýär bu? Türkmenistanyň oba şertleri şeýle. O Orsýet e, Türkmenistany şeýle şertlerde saklap gelýär. Koloniýadan. Ýa çagalygyny ýaşamadyk nemeler. Hawa, hawa. E, mysal üçin aýdaly ýaňky e, narkoman bolandyr. Nädip boldy olam? Ýörite etdiler. Türkmenistanyň hemme ýerine geroina bogdularda. Onam ýene-de şu karatil mehanizm etdi. Hawa, şu hemmesi hem şol bir nemeden edilýär. Hawa. Indi o geroin döwri biraz geçdi, indi birazrak din nemesine o ýykgyn etjek bolýarlar. Din biraz tupikdir. Özem günümiziň şertlerinde sebäbi diniň garşysyna Açyp, ýa Kurany okap berseň ýeterli-dä şu wagt. Ýok, bular hemme zat ulanýarlar kendine. Ýeke ol ýa din, ýa neşe, ýa başga bir zat däl. Nämäni ulanyp bolýan bolsa ulanýarlar. Hawa, şu halkyň garşysyna bolup biljek ähli zat. Mysal üçin, neşe halkyň garşysyna bolup biljek bir zat. Ulanýar. Din halkyň garşysyna. Sebäbi dine giren adam neşä girenden hem beter bolýar-da. Görüp ýörse Pakistan, Bangladeş ýa-da arap ýurtlaryny görüp nädip ýörler. Gerek bolsa ekologiýaň zaýalap neme edip bilýändir. Hawa. Hiç nemesi ýok. Hemme zadam. Hemmesi neme edýärler. Hawa. Ýagdaý şeýle, ýagny biz dolulygyna Ors imperiýasynyň, ýagny raşizm ideologiýasynyň aşagynda. Ýagny Ors imperiýasyny emele getirýän zat raşizm ideologiýasy. Bunu neme etmän. Eger raşizm diýlen bir ideologiýa, düşünje bolmadyk bolsa, Ors imperiýasy belki bolmazdy, ha bolsa-da belki başgaçarak bolardy. Mysal üçin, Amerika bir imperiýa dälmi şu wagt? Imperiýa. Mysal üçin, Afrika hiç baranamok. Barýan ýerem ýok, ugraýan ýerem ýok, ýöne uzakdan hemme zatlaryny ýa dollar ulanýar, käbir nemeleri bar halkara näme diýilýär, howpsuzlyk, ýene-de regulýasiýa, ýene näme eýle-beýle zatlar bardyr. Hemme zat işläp dur. Gidenemok, uranamok, gyranamok, hatda Afrikadan nemelerem çykaryp alanok-da. Näme diýilýär, almazlary, neftini, gazyny. O zatlaram hawa. Kemine, olar nähili güýçli ýa neme bolsun, öz halkyna zeper ýetirenoklar. Öz halkyna garşy hiç zat edenoklar. Näme edýän bolsalaram daşynda halkynyň peýdasy, ýurdunyň peýdasy üçin edýär. Öz halkyna zelel edýän men dünýede bilmedim. Demirgazyk Koreýadan başga, onnoňam şu wagtky Talibandan başga öz milletine zelel edip ýören nemäni ýani sanap biljekkä sana diýende-de. Şeýle. Ýok, halkyna näme zelel etjek? Şonuň üçin bular e, Sapar aga ýagny e, şu pagon dakynýan, hatda mugallym men doktor diýip ýören adamlaryň hem hemmesi şu sistemanyň e, hyzmatkärleri, eger sistema diýip bilsek-de. O ýöne Keminow karatil mehanizm ýekeje özi ýaňky awtonom ýaşap bilenok, ony ýaňky besleýän giden damarjyklar bar. Mekdebem şoň bir damary, ýokary okuw jaýlaram şoň bir nemesi. O gan aýlanyp durmasa, o-da ýaşap bilenok. O aýdym aýdyp ýörenlerem şolaň bir parçasy. Bir giden mehanizm bar. Hawa. Ha, biri aktiw halla, biri ýaňky näme urşuň peredowoýynda diýýär-de, öň çepesinde, beýlekisi tylda. Bir topar nemeler bar. Ýöne Garaşsyz Türkmenistanyň hiç wagt bolmadygynyň, namynyň nyşanynyň hem bolmadygynyň subutnamalary şu zatlar. Adamlaryň ýöne gözlerini boýap, beýdip türkmeni o derejede-de neme etmeli däl eken diýen. Özümizi o derejede aldatdyrmaly däl kemine. Orsuň ýetýän akyly belki-de bizde-de bolmalydyr. Näme gezip ýören haýwan näle biz? Aňymyz bar, üşümiz bar. Düşünip bilýäs, analiz edip bilýäs, görüp bilýäs. Indi Sapar aga, biraz soraglara-da geçeli. Bu ýagdaý düşnükli, umuman aýdylanda. Ýagny Türkmenistan öz-özi bu ýagdaýa düşme mümkinçiligi ýok. Näçe erbet bolanda-da. Mysal üçin, o Berdimuhamedow ýa-da Nyýazow näçe erbet bolsa-da Türkmenistan bu ýagdaýa düşme demesi ýok. Bu edip bilmeýär-de. Onuň üçin daşky bir e, taýyn bir mehanizm bolmaly. KGB bilim sistemasy, o ýene nämesi? Öň bir ýetişdirip ýören. Ýa-ki ne e, Söwdagärlerine çenli bar-da. Hmm. Men e, gyzyl targaç diýende. Makarowlardanlar bu. O Makarowlar däl, ne Agahanowlar bar, Rejepowlar bar, Hojamyratowlar bar. Berdimyrat Rejepow aýdýaňyz. Hawa, gyzyl söwdagärler. Ýagny sowet demesinden ýetişdirilen söwdagärler. Bular enesini sat diýseňem satýarlar da, şo pul bolsa bolýar. Öňem derek ýok bularda. Pul demedende hasam beter. Pul bolsa watany ne watany satyp ýörler. O men meni gynandyrýan diýeni köpüsi bilen bile käbiri bilen boýdaş, käbiri bilen dost bolup tirkeşip ýa bile işleşme mesele, nimet suratda. Ol bulaň düýbünden içinden tanýan. Doga targaşyk köpüsi. Ýagny Türkmenistanyň işini gaýtaryp biljek adam diýýäňiz. Gyzyl, ýagny gyzyl žurnalist, gyzyl ýagny targaş bulaň hemmejesi bir meňzeş demäň nemesidir. Dogry. Umuman Türkmenistanda öňki dowam edip gelýän imperiýanyň şahalary şu wagtam dowam edýär-de. Aha. Sapar aga. Meň dostum bu. Sesini çykarmady. Owa. Atlamgan parol Aýýar diýen. Ogul. O näme bolýarkan diýip e, gelen bolmaly. Sapar aga. Men onda bir sorag okaýyn. O Türkiýede o dollar 40 lira çykjakmyş diýä. Biziň halkymyz gitmeli bolýarmyş onda diýä. Ony e, näçä çykjagyny aýtmak o ýalňyş bolýar, ony bilemzok. E, näçä çyksa-da Türkiýäniň nämesi dollar bilen baglanyşykly däl. Türkiýede inflýasiýa bar. Hawa, dollaryň beýik bolmasy, pes bolmasy bilen däl. O türkmenler o dollary bilýär-de, dollary yzarla diýen ýalak bir durmuşy bar bularyň. Dollary yzarla, näme bolsa bolsun, dollary yzarla diýýär. Şeýle bir nemesi bar. Soň onuň bilen baglanyşykly däl, Türkiýede inflýasiýa bar. Inflýasiýanyň hem sebäbi ýalňyş neme, hatda muny açyk aýtmak gerekli, ine Kuranyň Nemesine öňe tutýardy Erdogan, Nas diýip. Nas diýmek Kurandaky subutnama diýmek ildeşler. Kuranda iň berk e, buýruk subutnama demesindäki bir manysy bardy düşüniň indi aýtjak bolýanyma. Indi şu er-, Erdogan şu Kuranyň aýatynyň ýalandygyny subut edip berdi-de bütün dünýäň öňünde. Sapara. Üns berdiňizmi şo taýyna bilmedim ýöne. Hawa, görüp bilmeseler, neme däl, neme bu düýp sebäbi neme kemine ýaňky ýasy islam diýip demeleri bar da. Ana. Aha. Owan, de bu deme podarka beripdirler buňa. Tüweleme. Ýaňky syýasy islam, islamyň syýasaty ýa beýlekisi diniň din syýasalaşmasy gaty erbet netije berýändir. Bir ýeke islamda däl, o syýasy hristianlyk diýip barmy? Ýokdur. Ýok, o jöhit, ýa musewilik diýip hem ýok. O ýok, buddizm hem syýasy buddizm hem ýokdur. Buny bir bilmedim. Deňäp görýärlermi ýa doganlarda? Bilmedim, bu netijesi hem ine görünip dur. Ondan bir tejribe bolar ýaly görüp nemetseler, o Hmm. Netijesi indi ortada. Hawa. Bu gaty Türkiýäni gowy edip tartar. Ykdysady nemede. Hawa, entek öňümizde, ýagny erbet günlere. Köp zady öňümizdedir. Ýöne sapak, hawa, buny görüp öwrenmese bir biziň musulman doganlarymyz görüp bilip şeýle öwrenmeli. Ýös subut edip berdi bütün dünýä o ine Kurany yzarlasaňyz ykdysadyýetiňiz çökýär diýen ýaly mana getirdi-de şu wagt. Özem kän däl, o bary ýogy bir ýyl, iki ýyl, iki ýylyň dowamynda 80-85 millionlyk bir halkyň ýaşaýan ýurduny çökerdiler. Özem hemme zady bar, kadram bar, o gelşen, ýetişen. Hawa, Çadyram bar. altyapysy hemme zat taýyn. Tebigaty hemme zady. Şoňa garamazdan o işini gaýtardy. Ýagny o Kuran boýunça ýaşasaňyz ine ykdysadyýet ýöretseňiz ýaşasaňyz diýmäli, ykdysadyýet ýöretseňiz şeýle. Onsoň o durmuşyny şoňa baglap ýaşaýanlary pikir ediň. Nähili durmuşa barýar. Ýa diýme diňleýjiler bagyşlasynlar men diýme agtyklamyň ýanyna myhmançylykda. Näme? Biraz bukulyp geçireýin diýdim, ony ýene-de tutdurdyk. O geldi ahyrda. Atasynyň dosty meň bilen. Ýok, ýok, Sapar abi bize deme däl. Gyz. Şeýle. Diňleýjilerem bagyşlar. Soň täze Türkmenistanda neşe serişdelerini satýanlar ýa-da ulanýanlar bilen nähili göreş alnyp barylmaly diýýär. Bu sorag düýbünden ýalňyş we açyk aýdaýyn. Näme üçin diýip soralsa, eger bir ýurt ýa-da bir halk ýa-da bir nemedäki neşäniň garşysyna nädip göreşjegini bilmeýän bolsa, Ol bir üýtgeşik bir zatdyr. Şu düýn bir neme habar okadym-da, Şweýsariýada narkotik ak e, neme ýokmy tozan? Geroin. Owa, geroin ýany. Geroin nemelerde satyljak? Apteklerde ýany, dermanhanalarda. Galan şeýle. Hawa. Satyljak. Mysal üçin, olar näme gadagan edip ýörenok, gaýtam oba açyk satmagyny planlaýar-da Türkmenistan oba gadagan edip garşysyna göreşip ýörler, hatda ýaňy ine sen narkotik geçirýäň diýip urupdyrlar geçirmeýän bir adamy. Şeýdip göreşýärlerem şonda-da Türkmenistan Owganystandan gelýän narkotigiň iň esasy ýoly. Bu CIA-nyň web sahypasynda ýazylandyr. Owganystandaky öndürilýän narkotikleriň ýarymdan köp bölegi Türkmenistanyň üsti bilen Türkiýä geçýär, Orsýete geçýär, o taýlardan hem Ýewropa geçýär diýip CIA nemesinde ýazypdyr. O nädip bolýar? Ýa. Bu bu zatlar ýaňky göreşilip edilýän zat däldir. Jemgyýet birinjiden sowatly bolmaly, düşünmeli. Bu zat näme? Sowatly jemgyýet bu zatlaryň hemmesini özi ýeňip geçýär. Özi ýeňip geçýär. Göreşip ýöreýän bolsaň, eýýäm sen ezik bolýaň-da. Göreşýän adam ezik adamdyr. Iş etmelidir bu taýda men demem. Ýöne bunuň Türkmenistandaky ýagdaýyň ýene bir mysaly bar-da. Şu narkotik işleriniň giňden ýaýramagynyň. Ine men geçen bir 2-3 sany at berendirin. Ýa-ni Oraz Akmätow, Bäşim Akmätow diýip iki dogan Sapar abi biziň obamyzdan. Biri neme boldy? Naçalnik milisiýa boldy, beýlekisi hem ýene nämeti bir zatlar boldy-da şu wagt edil ýadyma düşmedi. Umuman polisiýa edarasynyň nemelerinde. Uçaskowoýam bolup işläp gezdiler. Soň ýeneden bir doganynyň çagasyny uçaskowoý edip ýördüler. Garaz, şular wagtynda Türkmenistan, ýa-da şu biziň nemämizde, etrabymyzda narkotik işini ýaýratmak bilen meşgul bolan polisiýa işgärleri. Ony-muny şantaž edýän, ine narkotik getirip satdyrýan, hatda ine bir ogurlyk ýa-da ýene töhmet bilen tapawudy ýok, şolaryň eline düşen bolsa, sen indi o işiň gaýdýar 25 ýyl o türmede çüýreýäň, ýene näme diýip birinjä gorkuzýarlar, soň yzyndanam aý saňa o ine maşgalaňam bar eken, çagalaryňam bar, biz neme edip durmaly, ine biziň bilen işleşseň şeýle-şeýle iş bar diýip, Olary ýuwaşlyk bilen narkotik işine sokýarlar şeýdip birinjä gorkuzyp yzyndanam kömek eden ýaly bolup narkotik işine sokýarlar soň içine bir girenden soň hiç çykyp bilmeýär. Iň soňunda da o 5-6 ýyldan soň ony ýene-de neme edýärler-de. Ulanyp ulanyp. Ine Türkmenistandaky narkotik işiniň ýaýramasy satylýandygynyň sebäbi Şol ulanylýanlygynyň hem sebäbi hemmesi Türkmenistandaky şu Rus imperiýasynyň hukuk goraýjy diýip atlandyrýan guramalaryndan geçýär bu zatlaryň hemmesi. Hiç haçanam bir adam oturyp oturyp aý men-ä bir narkotik. satjak diýmeýär. O. Neme, kemini satjak diýäýende-de, bir adam eşekli, düýeli, atly, debeli, maşynly geçirmeli. Ýöne Türkmenistanyň ýaňky şu 97-nji ýyldaky nemelerini men analiz edýärdim-de. 98, 99 ýyllarynda konteýnerläp gelmese, günde bir konteýner ýerleşýän eken-de. Şonda potrebleniýe, talap Onam mekdeplerine çenli, çagalara çenli öwredýän ekenler. Mugallymlar eli bilen. Kän mugallym bardyr. Zor edilip, ýa meýletin pul gazandyrjak bolup, tirýek nemesini çagalara öwreden nemeler. Halkyň erkek göbeklisiniň 60-70 prosenti tirýekkeş etdiler. Özi ýörite etdiler. Ýene-de şu Karatin mehanizm etdi bunu. Başga üýtgeşik neme daşyndan gelip, ýa Marsdan gelip, Aýdan gelip edilen adam ýok. O 3 ýyl öň ýanynda men şo taýda ýaşap ýördüm. 94-nji ýylda çykyp gaýtdym da. 94-nji ýylda hiç zat ýokdy olar ýaly. A ýek-tük tirýek çekýän 100 ýyl mundan öňem bardy, bir 5-10 sany. Hemmesini üýşüreňde bir ýüzden geçýän däldir ähli Türkmenistanda. Hiç çekip ýören, atyp ýören ýok. Ýöne 3 ýyl geçmäkäň ýurduň 60-70 prosenti beýle bolup bilmez. No. A bunam ýörite guramaçylyk näme näme diýýär. Oturdýar. Iňňä oturdylan ýaly oturdylýar da. Näme neşe diýilýän zat, neşe ondan beýleki näme bardyr. Azartly oýunlar bardyr. Kartýožnikler, kazinoçylar, nemeler. Bular hemmejesi azart nemäň nemesidir. Bag neme zawisme diýýär-de. Hawa, hawa. E, şeýle e, Türkmenistanda edilýän zatlaryň hemmesi hem emeli usulda. Şu elmydama bir bataklygyň kirli işleriň içinde gezmelide halk, jemgyýet. Soň ösüp bilmeýär. O bolmasa ösüp gidýär. Hawa, bolmasa ösüp gidýär. Ne sapara hemme zat. E, geçen men bir video uratdym bir özbek e, daşary ýurtda okapdyr. E, nemede? Amerikada okapdyr, Özbegistana gelipdir, gülüp gürrüň berýär-de. Geldim diýär, me, meniň diplomym Özbegistanda geçmeýärmiş diýär. Amerikada okadym diýär. O gülýär, özem ýokary beýik firmalar gurup, e, gaty özbaşdak bir neme e, orunda otyr-da özi. Şu wagt gülüp gür. Dünýäň 25-nji uniwersitetinde mugallym bolup alýarlar. Hawa. Indi bu nireden gelýär? Türkmenistanda da edil şeýle zat barda. Ösmezligi üçin. Eger ösüp gelen bolsaňam, seniň ösüp geleniňe e, kabul edenoklar. Ösüşiň kabul edenoklar. Näme üçin? Sebäbi sen ýeneden bir sany adam ösdürýäň-de. Ýa sen seni görjek görelde boljak. Onlarça ýüzlerçe adam ösdürýär. Ýa. Görelde boljak. Ha, eline rupur berseler müňlerçe Millionlarça adama täsir edýär. Ine, Rupruň ýoklugynyň düýp sebäbi şondandyr. Şu bilgili, täsirli adamlar bilgilerini millionlar bilen paýlaşyp bilýärler. Türkmenda, Türkmenistanda, Özbegistanda şolar ýaly mümkinçilik ýokdur. Ony bilerek edýärler. Hawa. Näme şo zatlara düşünmez ýaly o diýen samsyk däldirler. Ha. O media näme üçin ýok? Ne? Şu zatlar üçin ýok. Hmm. Sapar aga, şu wagt biz häzir arkaýyn çykyp bir ýoluny açdykda, bizden öň, mundan owa 5 ýyl öň diýeli. 5 ýyl öň daşary ýurtda gezip ýören bir okuwçy özüni ýetişdirip YouTube'dan bir kanal açsa, şo ertesi gün öýüne barýan ekenler-de, seniň ogluň çagaň e, erbet ýollara giripdir, aýt, owa, eýle nemeleri etmesin. Diýip, soň ejesini gorkuzýar, kakasyny gorkuzýar. Olaram soň e, daşary ýurtdaky özüni ösdürjek bolup bir kanal açyp bir zatlar etjek bolýan adamy öňüni kesýärler. Ýadyňa düşýärmi seniň? Başda 3 ýyl, 4 ýyl mundan öň e, Pälwan diýip bir ýaşajyk çopan oglanymyz. O çopan ogly oglanjyk bar. Hawa. Ekrana çykýardy. Gowja, arassaja, pyrıl pyrıl çocuk. Ha. Diýerler türkler. Özüm mugallymçylyk nemesinde okap ýören. Ha. Şo näme terrorist näme? Ine şoňam öýlerine baryp basyş görkezip. Bolýar diýdik. Bu zatlardan zeýril çekjek bolsaň çekme. Türkmenistan sensizem üýtgejek bolsa üýtgär. Şeýleräk neme? Hawa ýa şeýleräk ýagny ýagdaýlar şu gorkuzjak bolýar-da bularyň ýöne kellesi işleýän adam üçin bularyň ulanýan metodlary gaty gülkünç ýöne maňa näme diýýär-de köpüsine şeý şol nämä getirýär bularyň hem maksady şol. Bularyň hem maksady şo maňa näme diýdirmek üçin aslynda. Gorkup gorkmajagyny. Maňa maňa näme diýip. Ya şoňa getirýär-de. Garaz, Rus imperiýasy bu türkmen halkynyň bir neme bir näme diýeli? Bir watan düşünjesi, ondan soň bir gelejege dogry bir planly durmuş neme etmesine, görmesine hemme zat öňüne alypdyr-da. Hiç zat ýok. Dollar yzarla diýýärler Sapar aga. Dollar yzarla başga zat bilenok. O yzarlaýan dollarlaram ullakan däl, 300, 400, 500 dollaryň gürrüňi. Ýok, bular neme kemine jemgyýeti bir sosial tarapdan çüýretdiler. Bu gynançly zat. Ýöne çüýreme bir iň soňy bir umumy prosese seredeňde gowudyr. Çüýrüklikden soň ýene täzeden ola dert bolup gitmeli, täze şitiller nemeler şol jemgyýetimiz çüýrän, çüýretdiler. Şu wagtky sahnadaky adamlaryň kömegi bilen çüýretdiler. Onam halk bilsin. Şu wagt Türkmenistanyň resmi nemesinde sahna çykyp ýören kim bar bolsa tapawudy ýok. Men ýöne ýaňky arkadadym, diňe fondum, nämedim diýmekleri mümkin. Tapawudy ýok. Sen isýan etmeýän bolsaň, sen şuny kabullanýan bolsaň, Diýmek sen o tarapdasyň. Ýa-da şoňa depgi görkezersiň. E, sebäbi sen ertir sen ojagyňa girýär, ojagyň öçürýär. Bu wagt parlap ýanyp duran ojagyňam bolsa, alaw-alaw köz ýalak ýanyp duran nemäňem bolsa, o gün gelýär, ojagyň öçýär-de. O öçen ojaklaryň sany, sogabyny sen bir sanap gör. Hmm. Aňyrsy bärsi ýok. O gezek hemmejesine-de gelýär. Gaçyp bilýän ýerlerem ýok. Daşyna çykanda-da lokan nemeler ýok. Daşyna çykyp aglaşyp, meňzeşip neme edip ýörenler bar. Ýa ýurduny başga biri gelip baryp düzetmeli ýaly, birini şikaýat edýärler-de. Bizi Hudaý kabul ediň, ýa näme ediň. Hudaý durmuşy berbet diýýär. Erbet bolsa düzet diýýärler. Indi bularam kän bir neme edip duranok kimini. Erbet bolsa düzediň diýýärler. Biz baryp düzedelim. Biziň size borjumyz bar, bergimiz bar. Biziň guran nemämizden bu eşretini görmek aňsat diýýär. Şonda alak indiki demeler daşyndaky daşyna çykýanlaram şo demeleriň nemesine gabat gelýärler kemine. Hawa. Bu jogap oňa garaşyp ýören adam ýok hiç ýerde-de. O emgenmän çörek iýilýän ýer-ä dünýäň hiç bir ýerinde-de ýok. Şol ýatyp çörek iýmeli ýer barmykan öýdýänlerem bar-da. Bu ýatyp iýmeli pikiri bilmedim. Jahillikden gelýän bolaýmasa. Kyn bir zat. Jahillikden gelýänem bolsa, ýöne şu pikir türkmende hasam giňän. Dertlerine-de başga biri günäkär ýalak, o günäkär gözleýärler. Aýna seretmäge nemeleri ýok. Jesaratlary ýetenokda. Bolmasa görnüp dur. Aňyrda öz gulagyň görnüp dur. Sala aýnan bir süpüribräk seretseň, gulagyň pet edip neme edip dur. Ýok, bu Sapar aga hünärsizlikden gelýär-de, hünärli, ýetişen, okan adam. Neme edýär. Ine daşary ýurda çykanlar görýändir bir. Üýtgeşik bir säheljek bir zat edibem pul gazanjak bolup ylgaşyp ýören adamlary görýändirler daşyna çykanlar. Biziňkiler köplenç o taýyn bir ýere gul bolup barmagy neme edýär-de, planlaşdyrýarlar. Şu biri iş bermeli. Olamsa şu taýyn işde işläp aýlyk almaly-da. Şeýle bir nemesi bar. O-da ýene kemine ony bize din bilen getiripdirler hünär. Sowet döwründe-de bir ullakan hünärmentçilik demäni pikiri ýöretmediler. Ýetdik. Öz nemesinden çyksa çykýan bardyr. Ol ýöne hünärli, kärli neme şu adam şonda ýalak däldir. Ýa-da satuw, aluw-satuw şolar ýalak zatdyr. Bolmasa-da ogurlyk, allap-mullap onda. Hawa, arap, arabyň häsiýeti bu açyk. Tüýs arap nemesi, başga hiç zat däl. Ildeşimiz orslardan hem gelýär diýip ýazypdyr, pejiň üstünde ýatmak diýýär. Hawa, o-da bar. Olardan alyp Iwanuşka duraçok nemesini, hawa, hekaýasyny, ertekisini. Seredip ulanan nemelerem kän. Krasny şapçka bilen şol ikisi. Hmm. Neme öndürýän milletler üýtgeşik bolýar kemine. Men men Şwesiýany, Finlýandiýany, Norwegiýany, onuň ähli Pribaltikany, Awstriýany, Germaniýany doly ýaňky pulsuna çenli tutup neme edip bilýän-dä. Bu taýda ýaňky zähmediň, hünäriň işleýiş nemesini, şol sarpasyny, nemesini neme edýän-dä. Hemme kişi ýa bir zat öndürip ýaşaýanlar. Ýa-da öndürýäniň ýanynda işleýändir. Bir zat önýändir. O taýda hekaýa, erteki ýa tatu neme bardyr iň soň önüm önensoň satmalysyň, neme etmelisiň welin ýöne agarlykly önümçilikdir. Ýa bolmasa-da hyzmatdyr. Ýagny saňa bir neme edip hezil edip garşylygyny berýän, ýagny maddy garşylygyny berýän neme hyzmat berilýändir. Hemme üçin hünäre bagly zatlar. O Türkmenistanda hünär berýän ýekeje okuw jaýlary ýok. Ýok. Eýden sagam. Hawa. Ony sorgulýanam ýok. Ýöne hünär berýär diýip arlap ellerinde pul alýarlar. Iň neme zady, utanç. Aslynda hünär berýäsem diýýän däl bolmagy mümkin, diplom berýäs diýýärler Sapar aga. Hawa, diplom tapawudy neme däl, şo 5 ýyl adamyň wagtyny boşuna harjadyp elindenem puluny alsaň, oň adyna näme diýeňde? Gowy zat çykýar aňyrsyndan. Hiç zadam Iň soňunda bir zat öndürip bilenok-da. Ýok, hiç zat. O şo biziň karatelny mehanizmimiz bar diýmäge-de neme däl. Ne, şony diýmeli fakultetler bar-da. Ýuridik fakultet. Iň gymmat fakultet şo. Düşünýäňmi? No. O 100 müň dollardan geçýär diýýär. Gaty kagyzyny almak üçin. Hmm. Şol karatelny mehanizmiň bir parçasy bolmak üçin. O pul getirýän neme, o saňa güýç berýän neme diýip düşünýärler. Meň oglum prokuror bolsun diýip. Ýatanda turanda düýşüne girýän. Adam. O palça gidýärler, o seniň ogluň o bir miliseme, prokurorym bir zat boljak ýa diýip e, şeýdip pal atyp goýberýärler. E, neme şoňa görä gurlanda jemgyýet? E, koloniýa, ýagny koloniýanyň içinde ýaşap ýörseň başga üýtgeşik bir zat bolmajagyň belli-de. Ýok, bu sosial bir çüýrük bir jemgyýetiň nemesi, e, Kemine buny e, biz e, biraz azragam bolsa boýnumyza almaly, jemgyýet çüýrän. Çüýrändiginem O çüýrändigi gorkuly bir zat däl ýöne. Ha, dert bolup gider. Beýleki ösümliklere, nahallara, ýaş nahallara dert bolar. Hmm. Bolmanda. Soň. Sapar aga nemänem aýtmaly, ýaňy siz biraz başyny başladyňyz. Şu arap Arap imperiýasynyň e, guly indi Arap imperiýasy diýilende bir e, başgaçarak bir neme-de bu. E, buny alyp kim patyşa, soltan bolmak islese, yslam dinine geçdim edip, ine Seljukly şoňa iň uly mysaldyr. Şu taýda o güýç barmyş diýip gitdi. E, Musewilik dinini taşlap araplaryň dinine geçýär-de. Ýagny jöhitleriň dininden çykyp ondan hem o şoňa meňzeş bir diniň içinde ýöne e, şeýdip üýtgäp ýörlerde soň iň soňy ulanýan nemesi şol bir zat. Indi araplardan gelip çykan üçin araplarda önümçilik ýok. Önümçilik etme mümkinçiliklerem ýok. Soňam bular ýaňky bedewi diýýärler-de, çölüň içinde göçüp talaňçylyk edip ýören bir millet aslynda. Talaňçylygyň bular nämäni öwrenýärler Sapar aga? Birleşip talanma öwrenýärler. Ýa Arap imperiýasynyň döremegindäki asyl neme şol. Birleşip has uly döwletleri talap boljakdygyna göz ýetirýärler araplar. Soň o bir imperiýa öwrülýär. Soň imperiýa öwrülenden soň basyp alan talan ýerlerine o salgyda baglamak üçin, gol astynda tutmaga dowam etmek üçin yslam diýip bir dini oýlap tapýarlar-da. Ýa-da olam özleri oýlanok. Munuň bir ujunda Persler bar, ýaňky mejusy, otparaz diýýäs-ä. Bir tarapynda olar bar, bir tarapynda bir hristianlyk bar, jöhitlik bar, ýene-de bir birnäçe şu Mesopotamiýa degişli bolan kulturalaryň hemmesiniň garyşygy. Ýöne neme mejusylyk has nemede Zerduşlyk bar. Şo şo zerduşlyk bolýar şol mejusy, ýaňky araplar mejusy diýýärler olara. Zerduşlara. E, sebäbi sapara 5 wagt namaz diýilen düşünjäni şolardan alýarlar. Pygamber diýen düşünjäni şolardan alýar. Aslynda pygamber e, gelen ýok, öýle bir adam ýaşamadyk. Ýöne e, şu Zerduş diýilen adam pygamber diýip ynanylýar. Pygamberlik araplardan has öň şu jöhitlere geçýär-de, näçe 2700 2750 ýyl mundan öň Pers imperiýasy şol Rimiň belli bir bölegini ondan soň Müsüre çenli gol astynda saklaýar. Kän däl, gysga wagtlyk saklaýar ýöne wagtal-wagtal ýene-de saklap gelipdir. Ýöne iň esasy şu 2700 ýyl mundan öň şu pygamberlik ýene näme diýlen düşünjeleri alýar ýene gaýdyp özlerine gelýär-de iň soňy. Şeýle bir zat bar, ýöne bu jemgyýetler bir e, hyýal öndürýär. Hakyky önüm öndürenok bular hiç haçanam. Şu Mesopotamiýada gyzgyn topraklarda ýaşaýan halklar diňe arzuw, hyýal öndürip bilýär, başga zat öndürip bilmeýärler. So şolam göni biziň nemämize geçýärdi. Sebäbi biz olaryň bir welaýaty, ýagny koloniýasy bolduk. We azam däl. Oguzlary Sapara türkmen edýänçäler 700-nji ýyllardan başlaýar söweşip araplar. 700-nji ýyl. 1300 ýyl mundan öň. Başlaýarlar söweşmäge. Şondan 15-nji asyra çenli söweşýärler. Bir 750-800 ýyl töweregi söweşenden soň oguzlar türkmen diýip ady ýuwaş-ýuwaş geçýär. Ýagny 800 ýyllyk bir döwrüň e, önümi. Ýöne 10-15-nji asyrda orta çykýar türkmen diýip bir neme. Ýagny doly kabul edip biz oba türkmen diýýär-de. Ine. Mehmet Kemine biz bu Arap ýarym adasynda dällänin beýläk şu Altaýa tarap Sibire tarap medeniýetimiz şo taýdan neme etmeli. Şo tarapa ýakyn. Näme deme diýenem bolsalar biz bu Arabyň bu nemesini ýa göçebe milletler götermeýär. Ýa bu görnüp duran zatda. Biziň medeniýetimiziň hem düýp nemesi demokratiýa gaty ýakyn. Nä sen kän agzaýaň, menem gyzyklanyp gördüm. Mongoliýa bize araplardan has ýakyn. Hawa, mongollar ýakyn. Göçebe medeniýeti. Nä Mongoliýa demokratik döwletleriň hataryna girdi şu wagt. Türkiýe çykdy. Türkiýe Hawa, Türkiýe hawa doly çykdy diýen ýalak bir nemede. Ýöne Mongoliýa girdi. O biziň köne nemelerimize seretseňiz, nä Oguz döwürlerindäki neme has demokratiýa, şu wagtky demokratiýa ýakyndyr. Onuň nemäni bölüşdirýärler-de. Tireparazlyga çenli bölüler-de. Ok atýan, onuň at çapdyrýan milletler bardyr, göçebe milletler. Hemmesi köki birdir. Biziň bizdendir. Biz şolardandyr. Oň ýaňky Sen o ben bu diýip o ara neme bölüjilik nemäni atyp duşmançylyk nemäni neme diýerler de onu. Köki hemme zady bile deme gelýändir. Oguzlar, Karluklar, Gypjaklary goşarsyň ony näme ähli ýa Sibire çenli öz içine alar. Şolaryň hemmejesi ýok bir ýa Türk kaganaty diýen nemäň aslynda ýaşap ýören millet. Özem şu wagtky siwilizasiýaň rezerwidir. Orsuň morsuň geçiň. Bular soň çöp düýbi diýen ýalak neme neme edip gidýär-de. Çöpe çalama urup gidýär. Taryhyňyzy öwrenseňiz, yzyňyza dönmäge neme etmäle, buýsanmana-da kän nemämiz bardyr. Pyşgyryp duran diýer türkler. Taryhymyz bardyr. Muny bilmämiz gerek, öwrenmämiz gerek. Ondan görene ýapynja neme bolup ýörmämizi Şo zatlary göz öňünde tutaňda gaty aýyp bolýar-da. Orsuň nemesiniň aşagyndan çykyp bilmän, şoňa kör neme ýalak bolup ýapyşyp ýatan bir neme meňzeýär. Biraz taryhymyza seretseň hemme zat görünip durandyr. Orsuňam biraz nemesini gazasaň aşagyndan neme çykýandyr. Tatarlar, mongollar çykýar. 70 prosenti türki milletlerdir Orsýetde. 70 prosent. Bu az zat däldir. Ors diýdirip ýörler. Udmurlar zatlar Petrov, Iwanow, Sidorov diýip Ýo, şu nemeden tapawudy barmy? Abdulla, owa, ýene näme diýip ýörenlerden tapawudy ýok. Araplaryň atlaryny Abdullah diýip, owa, Muhammet, Ýusup, ýene näme diýip alyp ýörenden hiç bir tapawutly ýeri ýok. Araplaram owa şeýdip gidýär, beýlekilerem. Şeýtmeli-dä. Şeýle e, bir ýe sorag bar. Altyn asyr nomeriň öňi öň kody o nomeri çalşypdyr diýä. E, çalşanok o täze bir neme e, neme geçipdirler de ýaňky 6-dan soň. Ýedä geçipdirlermi? Şeýleräk bir neme Russiýa bilen baglanyşygy barmykan diýýär. Russiýanyňky hem şeýleräk diýýär. Ýok, onuň bilen baglanyşygy. Eýeleri şolar. Ýediniň oba baglanyşygy ýokdur, ýöne iň soň Altyn asyr oba şolaryň nemesinde işleýär, altyapysy. Altyn asyr orsuň nemesinde baglydyr. Se Altyn asyryň nemesine girip bir serediň, aňyrky firmanyň maglumatlary barda, şo maglumatlarda orsa ors atlar çykýar-da, Aleksandr bir zat diýip, ýene näme diýip, Altyn asyr ine şu türkmen nemesi diýip ýören firmaňyzyň aňyrsynda atlar çykýar, o atlar ors atlary. Eýeleri ors diýýär. Hawa, hawa, eýeleri ors, ýöne ol e, nomer sanyň üýtgemegi onuň bilen baglanyşykly däldir. O öňündäki 993. Nemede soňam ol neme bilen baglanyşykly bolmaly. Näme diýilýär oňa? Lerem şu aňyrlardan gelýän bolmagy mümkin kemine. O kabelem internet nemesi şu orsuň neme üstünden gelýär. O zatlaryň hemmesi hem görüp bolýar. Şeýle ol näme diýilýär bir ýeriň longevity diýlen bir neme barda şo ölçege görä Hawa berilýän bolmaly. Sen ony saýlap bileňok. Seň internetiň erkin bolman senem erkinem bolup bileňok. O da bar. Hawa internet iň soň orsuň nemesinde geçýär. Hatda Gazagystan Sapar aga şeýle bir nemäni başlatjak bolup ýördi-de. Nemäň üstünden Hazar deňziniň aşagyna kabel atjakdy, neme Azerbaýjana baglajak bolup networkine. Ýa birden Orsýet bilen aramyz bozulsa diýlen ýalak bir nememikän diýen. Çykdajylaryny hasaplap durdylar, kän zat däl. O birnäçe million dollar. Hiç zadam däl. Kabel atmak. Şeýleräk ekeni. Näme üçin Roma kultury, iňlis kultury, fransuz, germaniýa medeniýetleri dünýäde modern boldy, osmanly, seljukly yňkylar bolmady diýýär. Hiç zat ýok dünýäde. Diýýär hakyky nemede. Hawa, bizde ine şeýle bir zat barda Sapar aga, ýaşuly diýýändirler, aga falan diýip. Esasy nemesi, aýdyňlanma nemesini şony geçmän geçip bolýan däldir-de elbetde. Hawa. Bu nemäniň Jelal Şengörüň düşündirişi bar. Şol gaty dogry-da şol ine. Nemede Sapar aga yslamy jemgyýetlerde şeýle bir zat bar. Ula hormat goýmaly şonuň şondan oba seniňki dogry bolsa-da sesiňi çykarman oturmaly diýlen bir düşünje bar. Hiç haçanam nämemiş şony etseň terbiýesizlik et, et, edeniň bolýamyş-da. Mysal üçin bir ýaşuly Ýalňyş bolsa, mysal üçin, men Türkmenistana giden wagtym namazy ýalňyş okadýardylar-da. Men aýdýan şu ýalňyş şu taýyn bolmady bu namaz, gitdi hemmäniňkäm diýýärdim-de göni. Soň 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 Sapar aga başga bir molla gelip, bolýa, bolýa düşündik diýýär. Muny diýýär, aýdarys hem hemme kim öýünde özi täzeden okasyn, ýöne biz bärde gaýtadan okamaly däl diýýär. Şeýleräk bir dialoglar boldy. Nämemiş? Owa soň ýene bir neme bar, agyz açar boldy-da. Agyz beklen nemede. Wagt boldy, nämemiş bir ýaşuly bar, şol iýip başlan soň iýmelimiş-de. Olam gürläp dur. Owa gürläp, o gürrüňini gutaranok. Gürrüňini gutaranok. Aý soňam Bizem ýanymyzda-da biri bardy, Aý diýdik, bu näme diýdik, bunu diňläp durup, kim bu diýdik, namaz okatmaýynam bilenok-a bul diýip, şeý diýdik-de, içimizde, ýa öz aramyzdan. Biz başlaly diýip, Bismillah diýip, oba batly ses bilen başlap goýberdik, hemme kim aňk-taňk boldy. Sapar aga, şeýleräk bir ýagdaý, ine bu zatlar dogry kabul edilmeýän bir zat, ýöne ýalňyş däl, bolmalysy. Näme bu gün batandan soň agzyňy açmaly. Näme gün batandan soň iýmän otursaňam näme diýýärler? Kerih diýýär Sapar aga, kerih. Kerih diýmek ýaňky çirkin diýen bir söz bar türkçede. Näme kemine sen ýaňky şu ticaretiň dogry nemesini taşlap Puluň özi gelip duran, akyp duran. Hakyky Sapar aga. Tarikatlary bar. Onlarça tarikat hemmesi ticarete öwrüldi-de. Bir topar holding, molding neme bolup o Türkiýäň ykdysadyýetiniň epesli bölegini şolar indi Neme diýerler, ýönlendirýärler-de. Ana, kemine. Şo zatlary taşlap sen ne täze Türkmenistan gurjak diýip. Şu mollalar çekellämiz işlänok Sapar aga iň soňy. Umuman şol ýaňky Ýa ýokardan aýaty indirýäň, nädin rawa bu şeýle bolmaly diýýän. Hawa, bu aýatlaram okaýan adamam ýok eken iň soňy. Mysal üçin Sapar aga Kuranda bir aýatda aýdýar, biz üzüm we hurmadan size şerap. edip berdik diýýär-de. Alla şükür ediň diýýär. Ýa şeraby öwýär. Soň ýene-de birki nemeden süreden soň okaýar. Şerap haram diýýär. Soň ikisem Kuranyň içinde Sapar. Haýsyny kabul etmeli indi? Ne biziňkiler soňkyny kabul edipdirler, şerap haram diýip. Ýöne içmäne-de dowam edýär. Men ýörler. Ýok, okamaly, soň nemeleri kän-de, ýaňky içini okamasaň bilip bolanok-da bu zatlary. Ýagny bir kitap ýazsaň, bulam Allahdan, Taňrydan geldi diýseň, hemme kim kabul edýär, iň soňy Sapara Kurany 1400 ýyldan bäri içini okamandyrlar-a. Şonuň ýalak bir ýagdaý-da bu iş. Bu ine şoň bilen baglanyşykly ösme işi. Sesiňi çykarmaly däl. Ýaňky terbiýe diýip bir söz bar Sapar aga. Terbiýe sözüniň manysyny bilýäňizmi hiç? Aý, ýa bize geçiş nemesinden bilýäs-de, oň düýp nemesini. Ýowa, sen nalak molla biläýmesen. Sapar aga, men ine molla bolup aýdyp bereý. Men käwagt käwagt molla bolmagy gowy görýän. Ine terbiýe diýmek türkçede rütbe diýip bir söz bardyr. Ha, rütbe bolanda dereje, owa dereje pagon, pagon nemesine diýýärler, ýöne aslynda dereje diýmek, rütbe diýmek. Bildim. Owa, ýaňky dereje ýokary gidilýär. Indi terbiýe diýmegem derejelenmek diýmek. Seniň derejäň näme diýýär. Bu taýda birine akyl öwredip dursuň diýlen söz bar. Terbiýeli bol, terbiýäni öwretmänsiň diýýär. Mysal üçin, sen Ýaş bolsaň, sebäbi bir iki-üç halta ýene-de bir çörek iýmeli-de. Şonuň üçin seni pes rütbede goýýarlar, ýagny pes derejede goýýarlar. Seniň derejäň şo taýda. Buňa kast sistemasy diýip bir sistema bardyr Hindistanda. Kast. Bilýäňizmi, kast sistemasynda garyp doglan baý bolmana haky ýok, günädir, baý bolup bilmeýär. Ýalňyşlyk bilen hem bolsa, şo garyp bolup ýaşamana dowam etmeli. Baý bolanam baý bolup ýaşamaga dowam etmelide şeýle bir kast diýlen bir sistema bar. Ine kast sözüniň arapçasy terbiýedir. Sen ýaşyň kiçi bolsa uly ýalak gürrüň edip bileňok. Arap nemesi bu şuna getirýär. Sen aýal bolsaň utanyp, bürenip ýörmekden başga çäräň ýok. Şo seniň neme terbiýäň, ýagny derejäň. Saňa berlen dereje şo. Şonuň ýaly gidýär Sapar aga. Bu zatlaryň nemesi Arap e, ýarym adasynda. Şeýle Sapar aga. Şonuň üçin e, ösmeýär-de. Ýewropada o zat ýok. Men e, ýewropalylar bilen Sapar aga biraz aragatnaşygym boldy. Ýaşy ullakan adam özüne bir aýratyn alyp barjak bolanok-da. Arkaýyn sen oňa sen diýip, ýa sen diýmäne gerek ýok. Edil adyny tutup gürleşibermeli. O neme, bir geň bir zat aýdyp bereýin. Şwedler dilinde siz diýip söz ýok. Sen diýip gürleýär. Du diýýärler. Du bolanda sen bolýar. Göni neme diýerler. O terbiýesizligem däl, şulardan neme däli adam indi men neme demok. Ýok, ýok däl ol buny näme üçin edýärler Sapar aga? Güýji tutmak üçin. Sen rugsat berseň, ýaňky aýala söz hakyny berseň, o diýjek, aýtjak zadyny aýtjak, soň işiň gaýdýar-da, soň Ýaşmaklyja gezip ýören gelinler bardyr Sapar aga Türkmenistanda. Şolar näme üçin gezýär? Şo gürletmeli däl. Eger gürlese erkek neme-de ezik. Ezik bolany üçin şu aýaly bilen ýaryşyp bilmejekdigine düşünýär. Şonuň üçin gelýär bu zatlar. Gürlemeli däl diýip. Sesiňi çykarmaly däl. Emine türkmeniň bir nemesi bar, sözi bardyr. Ýaşmagyň aşagyndan çykan dil diýýär, bulduň aşagyndan çykan gün diýýär. Hawa. Ýalaw ýalak bolmaly. Şo şonuň ýalak Sapar aga gürletmejek bolup aýdylýan edilýän zat-da bu. Bir ildeşimiz ýazypdyr. O düşünmedim. Saňa pygamber bolmadyk diýjek bolýaňmy diýä. Indi ony men diýjek bolabok. Şeýle bir zat bardyr. Antropologiýa, arheologiýa diýip bilimler bardyr. Bu iki bilim taryha goşant goşýandyr. Taryhyň Esasy bölegi şu iki galynda baglydyr. Indi nädip diýseňiz, arheologiýada bir zatlar gözlenýändir ýeriň aşagyndan. Soň tapylýandyr. Küýze, ýene näme, o bu. Soň şo tapylan zatlar tapylan ýerinde galýar. Arheologlar tapýar muny. Soň antropologlar gelýär sapara yzyndan. Küýze nädip dur, şekli nähili, o nahar bişirýän ýeri nirede, O näme bolupdyr, bu näme bolupdyr, soň mazarlyga seredýär, mazarlykda nädip gömüpdirler. Bu işler antropologlaryň işleri, arheologlar gazyp tapyp berýär. Ýaňky ikisi aýry adam däl, bir adam hem arheolog hem antropolog hem bolup bilýär. Ony hem etmäň. Indi şu meselede ele alnan wagty yslamyň taryhy ýok. Yslamyň taryhy 800-nji ýyllardan başlaýar. Aýdyşlary ýalak däl. Ýene-de bir zady ýöne men hiç bir dinçi däl. Din bilgimem neme gaty gowşak. Ýöne taryhy nemem bar-da biraz. Üşügim diýeýin. Taryhçam däl. Islam Haçan ýüze çykýar? Dördünji, altynjy asyrlarda, şeýlemi? Hawa, 1600, 1500 ömri bar-da. Şeý diýýärler. Ýöne, hawa, ýöne insanlyk 10 müň ýyl mundan öňem ýaşap ýör. Şolaňam Dinlerem bolupdyr, ynançlaram bolupdyr, bir zatlar bolupdyr. Diýmek, Taňry yslam bilen, ýa Allaň yslam bilen işi ýok. Ine, şony aýtjak bolýan. O pygamberiňiz Alla däl. Baram bolsa, ola ýok, ol ýöne bolanam bolsa Alla däl. Alla başga bir zat. Alla ondan müňlerçe, on müňlerçe ýyl öň Bar bolsa, oňa bardygyny ýokdugyny bilýän adam bu güne çenli ýok, bolsa bir ýerden çykardy. O ýöne ýaňky yslama Muhammet pygambere Allah bilen baglanýan ýeri bag ýok. Taryhy bag ýok. Şoňa şony düşünen soňam oň bir bir ertekidi neme diýýärdi. Ýöne dini bir dogry düşünmeli. Din on müňlerçe ýyl gelýär. Iň ýaşam islam dini. Bularyň iň ýaşy. Ýöne dini bir dogma ýaly edip kabul etmän, bir ýöne bir döredijilik. aňyrdan gelýän taryhy bir zat diýip kabul edilse, dessan, bu da bir mif özi aslynda. A, sen ynanma mejburiýetinde dälsiň. Ne Gorkut ata dessan bar. Biz näme Gorkut ata çokuryp ýöremzok. Pygamberem diýip ýöremzok. Pygamberem diýip ýöremzok. Hä, buň bir ýaňky başga-da ertekiler bar mysal üçin. Bir topar ertekiler bardyr. Her milletiň özüne görä nemeleri bardyr, döredijilikleri bardyr. Ony gadagan edip ýören adamam ýok. Ýa oňa çokunyp ýören adamam ýok. Çokunmaly diýilýän adamam ýok. Bu döredijilik nemesi. O biziň dinimizem şondan mif. Allah bilen ýaňky Muhammedi baglaşdyryp bilemzok. Taryhy nemesi ýok. Hiç bir subutnamasy ýok. Ýöne bilmedik tyran bolup Allah diýýär. Pygamberem Allah, o ikisem Allahmyş. Buny ýaňky mifi dogma höküminde kabul edilip, bunu bir şeýleräk düşünilse, muň bir diýany, bir nemesi bolmaýar. Bolmasa-da buny ýaňky syýasalaşdyryp, tüjarete öwürseňiz, bu gan bilen ölümden başga, betbagtçylykdan başga, jehaletden başga bu getirjek zady ýok. Şoňa-da indi 21-nji asyrda halklaň akyly ýetýär. Kemine. Hawa, okap terjimeleri hemme zady bar. Okap bolýar. Muny haýanky dogmalykdan çykarmaly bir gyra. Ha, ynanasy gelýän bilen diniň arasynda, ol ikisiniň arasynda, iki adamyň arasynda. Ynanç neme, oň ýaňky syýasylaşdyrma ýa-da uly jemgyýetleşdirme nemesem ýok, mejburyýeti ýok bu zatlaryň. Ha, ynanýan bolsaň ynan. Ýöne beýlekinem ynandyrjak bolup ony gamçylap, kellesini kesip, uýa taşlap ýörmek gerek däl. Näme gerek? Hmm. Allap oň propagandasyny edip neme. No. Näme? Biz aýdyňlanmaly. Aýdyňlanan soň bu zatlaryň özi aýdyňlanýar-da. Buňa gün yşygy düşse bu zatlar ýa-da dogma hökmünde galma mümkinçiligi ýok-da. Hmm. O Sapar aga, e, bu zatlara Hristian demesinde ne men lüteranlar arasynda gezip ýörün şu wagt. O din düýn şulaň mesjitlerine baryp gördük. Hmm. Haý sebäp bilen. Medeni hiç bir neme zat ýok. Ölen adama bir ýaňky bir neme neme diýerler. Bir, bir öz meropriýatiýalar bar. Ritual, ritual nemesi. Ritual ýalak neme. Bu da bir erbet adam däl. Hmm. Adam bir ýaňky bir adama deger berilýär-de. Bir ýaňky bir mal ölen ýalak göm zyňk goýberenoklar-da. Bir ynsanlyga bir gelişýän neme. Hiç bir zyýanly zady men görmedim kemine. Men lüteranam däl, neme-de däl, ony ýöne meň üçin hemme nemelerim açykda. Men ýewreý dostumam bar, hristianam bar, katoligam bar, ýene nemesem bar. Bularyň hemme meropriýatiýalaryna, nemelerine ynsanlyk gatnaşýan. Hiç bir ýa ynançly ýa nemelik däl, ýöne sylagym, hormatym nemäm üçin. Neme diýende. Bir adama bir deger berýän-de. Özümi şolar ýalak bir duýgudaşlyk. O Sapar aga siziň o o aýdýan dinleriňizde şeriat diýlen bir düşünje ýokda, ýagny Ýok, ýok. Hemme zady neme, men ýöne biriniň ýaňky nemesini paýlaşýan-da. Derdine derman bolup bilemzok, ýöne bir adamlara bir hormat, bir neme, bir ritual. Ritual, o ritual diýilmesi dogrudyr. Bir zatlar edilmesi gerekli-de, ölen adam ölenden soň. Her dürli görnüşde bolup bilýär. Ýöne bu taýdaky mesele Sapar aga düýbünden başga. Ol siz Içine girmän soň düşünmeýäňiz men ine 6-7 ýyl içinde galdym. Hemme zady içinden bilýän. Bu zatlaryň bular nädip e, adamlary däliredýändigini bilýän-de çagalary. Nädir ildeşimiz ýazypdyr, ýazypdyr aşağı gyzyl gunçalar diýip bir täze neme başlapdyr. E, Fox TV'de türkleriň neme Fox TV'sinde. E, menem bu gün seretdim Sapara birinji bölümi. Bir gün öň çykypdyr, ýöne e, nemelerde sosial mediada e, käbir sahnalaryny goýupdyr da soň hakykatdan ünsüm çekdi gördüm. Ine bir jemagatyň içinde çagany nädip ýetişdirýärler, ondan soň o nädip kellesi üýtgeýär. Şo zady görkezýär. Film baba biraz o giňiş nemeden el alýan bolmagy mümkin ýöne umuman şu din düşünjesi adam nädip zaýalaýandygyny görkezýär. Men özüm gözüm bilen gördüm 6 ýyl boýunça. Bu adamlar belli bir ýeri geçenden soň hakykatdan dälirýär. Men dälirän, ýa däli diýýän-de, däliränleri gördüm. Sapar aga. Gözüm bilen. Kemine ne türkler ezber diýilýär, diýýärler. Biz ýat tutma diýýäs. Ha? Hawa. Indi owa indi şulaň Kuran kurslary bar, şoňa meňzeş nemeler bar, ýat tutdurýarlar. Hmm. Ýat tutma bar, onuň düşünme bar-da. Düşünme düýbünden başga zat. O düýbünden başga zat. O ýat tutulyp gazanylan bilgi bilgi däl. Bilgi bolup Ýo adam gaýtam neme edýär ol. Kellesini üýtgedýär. Hakykatdan kellesini Ondan ýene-de bir adamyň beýnisiniň bir işleýiş nemesi bar. Biziň beýnimizden o erbet zadam, gowy zadam hiç bir zat pozulanok. Emine. Hiç zat bozulanok. Çaga kaňam, uly kaňam biziň beýnimize ýazylan zat, görünen zat, eşiden zadymyz hemme zat kaýt edilýär. Eme diýär, ol biz bilemzok ony welin ýöne. Şolar üýşürip bir ýerlerde soň käbirini däli edýär, käbirini samsyk edýär, käbirini bilgisiz edýär, käbirini jahyl edýär, käbirini wagşy edýär. O käbirinem ynsan ýaly ynsan edýär. Şoň üçin bir her bir ýalňyş neme zatlary o beýniňe neme edip ýörmeli däldir. Ondan adam ýaşanyny islese islemese kaýt edýäňde. Türkmenistandaky çagaň bir 20 ýaşyna çenli ösüş nemesini, hronologiýasyny bir göz öňüne getirjek boluň, şoňa hemmejesini kaýt ediň. Şo bilgini jemläp bir adamyň beýnine beriň, şol adam sagdyn adam bolup bilermi? Biziň jemgyýetimiz şondan ybarat. Men ne sosial bir çüýreme bar diýýän, çüýremäň nemesi şol, anatomiýasy şol. Onam birleri bilip edýär. Ýöne biz jemgyýet bolup şony düşünemzok, ony kabul edýär. Bu bir erbet neme. Biz şu keselden keselligini neme etmesek biz bundan gutulmaýarys. Biz ýok bolup gidýäris. Biz şu zatlary sorgulamaly. Hawa, din söhbetlerini görüň, men o taýda size Kuran okap berýän. Özem arapçasyndan göni arapçasyndan okap terjime edip berýän. Neme-de däl, şeýleräk muň nemesi. Biri ýazypdyr ine bir adamy diýen logikany öwretmeseň şeýle pikir edýär-de. Muhammet ady Kuranda 4 gezek gelýärdi, okap göräý diýýär. Subutnama hökmünde işte. Men Sapar aý ýalandan kitap ýazjak. Soň kitabyňam içinde aýtjak, şu kitap iň dogry kitap diýip ýazjak-da. Bu kitap bolup bilmeýär. Ýaňky Kuranyň daşynda bir subutnama gerekdir. Hiç haçanam bir zadyň özi öz-özüne subutnama bolup bilenok. Nirden bilýäs? Ine sud edilen wagty Sapara bir adam bir jenaýatda günäkärlenýän bolsa, şol adam men günäkär däl diýip bilýär, dogry dälmi? Hawa. Soň şu subutnama bolýarmy? 4 gezek aýtsyn, men günäkär däl, men günäkär däl, men günäkär däl diýip 4 gezek aýtsa, 3 gezek boldy, ýöne 4 diýip pikir ediň. Aýtsa şu subutnama bolup bilýärmi? Bolup bilenok. Daşyndan gerek şonuň günäkär däldigini subut edip bilýän daşky bir faktor gerek. Kuranyň hem edil şeýle, Kuranyň içinde ýazan zat Kuranyň dogrulygyny subut edip bilmeýär. Kuranyň daşynda gerek. Mysal üçin daşynda nähili gerek? Bütin Kuran o näçinji ýylda bar? Ýa iň köne bütin şu 666 sahypalyk Kuran. E, haçan bar bilýäňizmi Sapar aga? 1470-nji ýylda. Bütin Kuran bar, bütin. Şu häzir bilinýän bütin Kuran 1470-nji ýylda, ýagny 15-nji asyr. 15-nji asyryň hem soňy. 600 ýylam dogry. Hawa, 600 ýyl ýok şu wagt. Ýöne ondan öňe sahypalar bar, ýene nämeler bar. Olam hemmesi däl, bölek-büçek we Yslamyň gelen ýyly diýip öňe sürülýän wagtdan 200 ýyl öňe öň ýazylan sahypalaram bardy. Mysal üçin, 4-nji asyryň soňlarynda ýazylan sahypalar bar Kuranyň. Pygamberem 7-nji asyrda getirdi Kurany. 3 asyr. Neme, Kemine, ne sen awtoram neme Haýsy arheologiýa? Bilim barada. Arheologiýa. Arheologiýa barada gürrüň etdiň-de. Ine, mysal üçin, ol türk. diliniň daşda ýazylan nemesi bar. Orhun ýazgylary bar. Orhun ýazgylar. Ine şol arheologik subutnama bar. O ýazylypdyr, daşyň ýüzüne ýazylypdyr. Sen ýok edip Hawa, testem edip bolýar, ýylyny hem kesgitläp bolýar. Testem edip bolýar, barlap bolýar. Dem edip bolýar. Näme Muhammediň bolşy ýa nemesi şolar ýalak. Daşa ýazylmadygam bolsa bir bir ýerlerde bir, bir zady bolmaly-da. Ýok, şo zatlar ýok. Oň subutnamasy ýok-da hiç zadyň. Isanyňkam şonda. Hawa. Musanyňkam şeýle. Ýok, asyl pygamber diýlen düşünje e, otparazlardan gelýär. Zerdüşlikden gelýär. E, ol nemeleriň pygamber diýibem ýören ýerine men hiç gabat gelmedim. Ýaňky Musewiler Dawut pygamber diýip aýtmaýarlar, Dawut patyşa diýýärler. Mysal üçin. Neme Kemine bu has nemesi aňryk şümerlere gidýäňde şümerlere. Şümerlere gidýäň welin şo taýdan plagiat hemme nemeli orta çykýar. Hmm. Duruşy bilen da kowar näme. Plagiat şo taýdan orta çykýar. Hmm. Hawa. Hemme zat göçürilip. Dört, ol ýa 4 5000 ýyl bundan öň neme edilen zat. Hmm. Şo wagt Musa da ýok, Isa da ýok, Muhammedem ýok. Hmm. O ikisem ýok. Hmm. Neme barda Sapar aga ine şeýdip dileg edýändirler iki elini aýasyny açyp. Bilýäňiz-ä. Ine şol Asur patyşasy Sargon ikinjiden gelýär-de. Aý taňrysyna Aý taňrysyna ynanýar. Ýani dürli taňrylara ynanýar. Ýöne Aý taňrysyna dileg doga eden wagty. Owa, dileg doga edýän wagty ine şeý diýýär-de. Yslamyň hem şolda. Yslamda da aýyň hem şekli bar, metjitlerde. O näme üçin bar ol? Ýa. Demek bulaň nemesi Nyýazowyň Pygamber bolşy ýaly. Ruhnama ýazdyryşyna barýar-da. Ruhnama ýazyşy ýaly mysal üçin. Hawa. Ildeşimiz hem ýazypdyr Kuranda 100 gezek geçende näme diýýär. Hawa. Tapawudy ýok näçe gezek geçende. Sebäbi bir zat Ýok, biz o taryhy, o bu subutnamasy bilen biz kellämizi Agyrdyp ýöremzok, siziňem kelläňizi agyrtmaly, buny ylym özi bir ýerlerde ýa eýlesini ýa beýlesini özi subut eder. Buň üçin giden nemeler işleşip ýörler alymlar, teolog institutlar bar, uniwersitetler bar. Bir topar araşdyrmasy, demesi bar. Bu Kemine ikimiz buny näme diýemizde-de, biz size ýaňky Orhun ýazylary ýalak daş görkezip bilmeris. Bunuň subutnamasy ýok diýmek bolýar. Şeýleräk, bunuň nemesi, pygamberi birine meňzetmek günä diýýärler kinoda-da. Iki goýup. Kabul, ol ýaňky dogma. Oba näçe el ýetmesiz bolsa şonça neme-de ine Sapar aga ýene bir zat barda ine adamlaryň soramaýan Muhammet sözüniň manysy näme diýip bir oba sorasalar. No. Hiç kim bilmeýär. Muhammet sözüniň manysy bir sypat. Ýaňky näme diýýärler-ä? Näme titurmy diýýärler. Bir adamyň edýän işini, hünäriniň ady bolýar-da ýa-da şo. Bir e, sypat at däl bu. O köp hamd edilen diýmekde. Indi köp hamd edilen bir pygamber bolmalymy ýa-da Allah bolmalymy? Bu bir adama, bir pygambere köp hamd edip bolýarmy? Ýa-da Allahmy etmeli? Diýlen sorag soramaly-da, ine şo taýda-da bir e, nemelik bar. Problema bar. O bir adamyň ady bolma mümkinçiligi ýok Muhammed. Bolsa bolsa Allahnyň ady bolmaly-da. O köp hamd edilen. Ýagny şükür edilen ýalak bir neme-de. Hatda Muhammet atly ýigitler erbedem däl. Biziň hem Muhammet agamyz bar. Hawa, hawa, ýok. Meniň hem Sapar aga familiýam Muhammet. Ýöne biraz nemesine girseň, logikasyna düşseň, bu zatlar düşnükli bolýar ol. Dogry, köp hamd edilen. Bu dogmalykdan çykmaly bir 21-nji asyrda bu zatlar. Ýaňky bir mifologiýany dogma edip kabul edip, oňa-da çokunyp ýörme diýlen zat bir akyllygyň alamaty däl. Ýani berýän netijesem ýok-da. Betbagtçylykdan başga getirýän ýeri ýok. Ine siz musulman görmek isleýän bolsaňyz, Talybanlar hakyky musulman şolar. Ýa kemine şolaryň hakyky musulmandygyny maňa subut et. Ýok Kuranyň içinde ýazýan zatlaryň hemmesi şon şolarda bar. Ine neme gowy görýän bolsaňyz gidiň şolaryň ýanyna şolar bilen bile ýaşaň. Olaram ähli Owganystana neme edip ýörler-de. Olaram şo ýaňky Puştunstanlary bar. Şo taýyk ertip, şo taýda şolar ýaňky musulmanlygyny şo taýda ýaşasynlar. Beýleki milletlere azar berýärler bular. Ýa-da adam bolsunlar. Oňa-da garşylygymyz ýok. Bolmasa biziň özbek, türkmen, täjik Hazaralaram bar o taýda. Hazaralar bar. Gaty zulum neme görkezýärler-de. Bir 21-nji asyrda goňşusy bolup bu zatlara ýöne sessiz seredip oturma-da kyn kemine. O-da bar. Şonuň üçin ýaňky bir dünýewi döwletler biziň ýaňky adyny aýdýan ýaňky özbek, täjik, hazara, türkmen nemelerimize hossar çykmaly. Ýagny bulary gara nemäň içinden bir saýlanyp çykar ýalak neme el uzatmaly. Sebäbi goňşy, sen goňşyň, goňşyňy saýlap bileňok-da kemine. Şonuň üçin goňşyň gowy bolany, ýa saňa zelelsiz, senem oňa zelelsiz bolmaň gerek-dä, işleşmäň üçinem, ösmäň üçinem, ýaşaşmaň üçinem. Goňy goňşy bir bir döwlet ýa-da bir rehnet ýalak bir zatdyr. Ony ýaňky gowy goňşy bilen ýaşan bilýär-de. Men goňşymdan, goňşularymdan gaty rza kemine. Hawa. Taşlap gaýdýan. Dört-bäş aýam baramok. Hojalygyma seredip ýörün. Özlerem ýaňky Kapyr, kemine. Siziň diliňizde aýdamda-da, siz mollalaryň dilinde aýdamda-da şolar. Sapar as. Siz siz daňa o basyp almaly olary. Hawa, akynda şeýle. Kurana görä şeýle. Umuman o bu nemäniň Okamaly Sapar aga hemme zadyň hem jogaby şu aýdýan zatlaryň hemmesi hem Kuranyň içinden tapyp bilýäňizde üýtgeşik gorkunç bir kitap däl okap o arkaýyn neme edibermeli. Öwreniň, düşüniň, düşünensoňyz şondan soňam göwnüňiz çekýän bolsa baş üstüne. Ýöne töweregiňize azar bermäň, özüňiz oň içine giriň. Oň bilen bile ýatyp, bile turuň. Hiç kimiň oňa nemesi ýok. O ýöne özüňden başga çagalaňa-da nemäň ýetmeli däl. O din diýlen şondalyk, diňe bendesi bilen ýaňky Ynanýan bolsaňyz, ynanjyňyz hakykat bolsa, seň bilen ýaňky Alla diýýäniňiziň araňyzdadyr. Oň üçünji, seň çagaňam girip bilenok oň içine. Ha, şonda alak bolsa ynanyň. Ýöne öwreniň, düşüniň, emediň. Hmm. O isleseňiz sygyra neme maýmyna çokunyň. Kimiň ne işi bar? Hindistanda sygyrlara çokunyp ýörler. Kimiň ne işi bar? Hawa, din temadan o geçeli Sapara ildeşlerimiz hem şeý diýýär. Din söhbetlerini goýuň diýýär. O dogry. Oňa men ýalak dinsiz bilen din barada gürrüň etme kemine. Men hemmäni ýaňky musulman etjek bolýan Sapar. Kuran okaýan adamlar o dinden uzaklaşýar. Düşünmedim bir zada ýalňyş bu taýda. Şeýleräk, Sapar aga, wagtymyzam boluberdi, az galdy. Bolýar. Türkmenistandaky meseleleri gürrüň eden wagty bir ujy o dine degýär-de, sebäbi iň soňy Ýok, dini sömürjek bolup ulanýarlar, biz ulandyrmaly däl. Öň bulaň ýeke dinden nämäni neme edip bilseler ulanýarlar, oba hemme zady. Dinsizligi hem ulandylar, dogry dälmi wagtynda? Kommunistler. Kommunistler dinsizligi ulandylar. Indi gelýär din dinli bolma ulanýarlar. Bu zatlaryň nemesi ýok, bir ölçegi, çägi ýok. Ýagdaýa görä neme edip gidiberýärler ulanyp. Gynançly. Ýok, biz aýdyňlanmaly. Şu wagtky bolýan proses türkmeniň aýdyňlanmasyna tarap ädilýän ädimlerdir. Şu wagt biz türkmen jemgyýetini bile aýdyňlanýarys. Jemgyýet bilen bile. Buny şeýdip düşünmeli. Aýdyňlyk garaňkylygyň nemesidir. Ganym duşmanydyr. Aýdyňlyk bakan sen äpişgäňi ýapaňda-da yş kökle girýär-dä içine. Bulaň durup bilmejeginem şoň üçin aýdýan. Bulaň hemme zatlaryny ýapanlarynda-da bu şöhle aýdyňlanma neme içine girýär. Eýýäm girdi. Näme etjeklerini bilenoklar. O ýeke Türkmenistanam däl, biz ähli Orta Aziýa şöhläni neme etmeli. O-da o-da täsiri ýetip dur, o-da görünýär. Kemine ne özbeklerden ne biziň aýdýan zatlarymyz bir 6 aý, 7 aýdan soň Özbegistanda gaýtalanýar. Näme üçin beýle bolýar? Bizden öň gaýtalasynlar. Sapar aga bularam döwlet ellerinde bolsa. Ýok, bir bu da bir proses kemine bu begenilmeli ýeri bir ýerden başlaýar, başlady. Buny bir miwe, netije neme etmeli. Hawa ýok bu gaty gowy bir neme Sapar aga. Sebäbi Orta Aziýanyň hemmesiniň problemasy şu topragyň halkyň elinde däl bolmasy-da. Biri berip başlasa beýlekilerem ýuwaşlyk bilen şoňa dogry gitmeli bolýar mejbur. Ony ýaňky ony bermesi üçin bir ilki bir düşünje bar-da. Ýaňky mülkiýet haky diýip bir söz bar-da, pikir. Şo hak ýokdy. Ýaňky Orta Aziýa milletleriniň elinden alnan şo. Ýeke türkmeniňkem däl. Ähli şu Orsýetiň deminiň düşen ýerindäki milletleriň elinden mülk hukugy elinden alnan. Bu milletler hem şo hukugyň elinden alnanlygam nemesini bir neme edenoklar da özlerine siňdirenok. Şo hukuk bar ýalak, ol bar ýalagam etdirýärler. Ony ýaňky seňki diýýärler de. Wagtlaýynça seňki diýenoklar. Ýöne seňki diýýärler, ýöne ol wagtlaýynça alýarlar elini. Hmm. Şo hukuk şony kepil ýok. Ýa ulanmana berdik diýär iň soň. O ýa her tüýtlük bahanalar bar. Ana bular geldi galtamanda. Soň bunuň bir neme ýeri bar Sapar aga, şonam aýdyp jemläp bileris, wagtymyzam boldy. Ine suw problemasy bardyr Orta Aziýada, dogry dälmi? Aral deňizi gurandyr. Şu topragy şahsy eýeçilige berseň, ine şo zatlaram çözülýär. Suw gaty uly problemadyr. Ýaňky mülkiýet nemesine geçmän hem adalat sistemany, syýasy sistemany dikeldip bolýan däldir. Bularyň hemmejesi ýaňky biri-biri bilen eriş-argaç geçýän nemelerdir. Bu mülkiýet bolmalydyr, mülkiýetiň kepili bolmalydyr. Kepil diýmek kanun, adalat diýmekdir. Bular şeýle hemmeje eriş-argaç neme diýende. Ondan soň suw gyt ýerde bu isrip edilmeli däldir. Bu ýaňky ulanmasyny. Ýagny bilme, ylma, akyla neme edilmelidir. A bu tapmasynam suwam gyt. Ony ýöne akyp duran zadam ýok indi. Baram ýetenok. Ýetmelem däl. Halkam köpelýär. Ol resurslaram azalýar köpelmän deregine. Buň ondan başga ýagny tapylyp boljak çeşmelerini gözlemeli. Deňizleri artmaly, neme etmeli, täzeden şey ýalak ýagdaýa getirmeli. Bir topar problemalar bar. Bularyň hemmesini ylym çözmelidir. Bilgi, ylym buny ýagny kemine gelip biraz belli ýöne şakyr-şukur çözdü diýlen zat ýokdur. Muny özümizi boşa aldamaly. Ýöne ylym bolmasy üçin seň düýbüň bolmaly. Bilim sistemaň bolmalydyr. Ylmy döredip, ýaradyp, soňam ulanyp biler ýaly. Çözüp berensoň ulanyp bilmeseň gerekli-dä. Çözen ýagdaýyňda-da olam ýok. Ýene-de şo wagt alýar. Hemmesi ýaňky ýer sargaç bolup biri-biri bilen dem edip geçýärler. Ýaňky bir hukuk döwletini gurmaly-da. Hukugyň üstünligi diýlen zat şoň üçin üstüne urulýandyr dem edip. Hukuk bu zatlaryň hemmesini regulir etmelidir. Sen hukuk sistemasy bolmasa goňşyň bilen hem dem edip bilmeýäň. Düşünişip bilmeýäň. Etjek zadyňy edip bilmeýäň. Ýeke özüňe edip bilmersiň. Goňşyň bilen hem düşünip bilmersiň. O da etmez, sen hem etmersiň. Ine şu wagt garal ýagdaýy, ine olar hem edenok, biz hem edemzok. Üçünjisi hem edenok, dördünjisi hem edenok. Ondan resurs bar ýerinde-de biri-birek bilen düşünişýäs-dä dälsiň. Ine şu wagt Gyrgyzystan bilen Täjigistan düşünişip bilenok. Näme? Ortada neme ýok. Ýa gaýdýan zatlarymyz ýok. Hawa. Ne o taýda hukuk sistemasy bar, ne bu taýda. Aslynda ikisem çözmek isleýär, ýöne nädip çözjegini bilmänsoň uruşýarlar-da. Ha. Ýaňky şo düýbüni, temelini dogry gurman çözüp bilmeýär. Akyl işlär ýaly etmeli. Akyl adalatyň ýok ýerinde ýaşap bilýän däldir, gelşip bilýän däldir, işläp bilýän däldir. Şo taý akylyň, bilgiň gelmesi üçin sagdyn temel gerekdir. Kepil gerekdir. Bu adalatyň üsti bilen barýar. Hukugyň üstünligi. Sapar aga, Ýewropada käbir öýler, käbir dükanlaryň ýarymy o ýurtda, ýarym bu ýurtda. Mysal üçin şeýle ýerler bar, serhet ýok. Serhet ýok. Binanyň ýarymy o taýda galypdyr, ýarym bu taýda galypdyr. Ýöne hiç bir problemalary ýok. Işläp dur. Ony men Goňşym bar, neme, deduşkam, 93 ýaşynda. Aýalynyň babuşka, o bir ýaş uly, 94 ýaşynda. Tokaýy bar. Enesinden, atasyndan galan. Ýarysy Norwegiýanyň territoriýasynda, ýarysy Şwesiýanyň territoriýasynda. Ýöne onuňky. Owa. Owa onuňky. Hiç adam deme däl. Hiç problema da ýok. Uruş çykanok diýýäňiz-dä. Ýok, näme bilen ogullaryna ýa miras goýup gidýär. Ýok, bu Biz o, o zatlar ýaşap ýörüs ne, nemede, ne, Şwesiýada şeýle. Özem hiç, hiç bir zat problema demedigini bilýän adamam ýok. Biz Ýarty o taýda, ýarty bu taýdadygyny bilemzokdyk. Sürüp barat doň gördük. Hmm. Aw diýýärler o taýda, aw demedilýän ýer. Hmm. Içinde ýarty Norweg görsek o. Ha. Dil peltegräk. Şwedleň kawura peltegräk. Şonuň üçin demeräk. Sapar aý O soradyk, biz öz ýerimizde diýip, şwedler hem bizem öz ýerimizde. E şonuň üçin Ýewropada urşam ýok. Diňe ösüş bar. Näçe ýurt bar bolsa hemmesi biri-biri bilen gatnaşýar. Serhetleri ýok, arkaýyn gidip gelip durlar. Ondan oňa mundan muňa göçen bolup ýörenok. Hemme öz ýerinde ýaşap ýör. Hemme serhedinde ýaşaýanlar Norwegiýa bilen. O ir bilen işe gidýärler, nirä gidýändir öýdýäň? Norwegiýa işe gidýärler. Agşamam neme diýýär, 23 kilometr aramyzda neme bar. Hawa, Sapar aga ine. Ýa-da Norwegiýa bizde işläp ýör. Hmm. Ýaşaýan diýdim, Norwegiýada ýaşaýan, işleýän. O, mysal, mysal üçin näme ýaly-da, Köneürgençde Türkmenistanyň ýurtdaşy ertir irden turup Özbegistan tarapa gidip işläp, agşam ýene öýüne gelişi ýaly-da. Owo, hiç näme zat. Ýa-da Özbegistandan oba gelip Köneürgençde işläp, agşam ýene öýüne öz çagalarynyň ýanyna gidişi ýaly. Näme bolýar? Hiç zadam bolmaly däl. Normal. O hem Sapara Ýewropa şeýle hem aslynda Amerikada şeýle, ýaňky Amerikanyň Birleşen Ştatlary, ýaňky ştat diýmek döwlet diýmekde, döwletleri. O taýda-da 50 sany döwlet bar. Olaryň hem arasynda serhet ýok. Emine o biziň bölme hiç nemämiz ýok. Ýaňky olaram oguz bizem oguz. Maňa iň soňy şeýle bolýar. Hawa, ýaňky men ýene ok atan bilen ata münen hemmeje bizden. Bunu şeýle düşünmek. Hawa. At at goşduryp ýörenler bar. Mhm. Gazaklar, emeler, özbekler. No ýaý atan. Hemmesi bizden. Hany gat demetse ne ogul, karluk, gypjak. Ne şu üçüsini goşsaň ne şo nemedir. Hmm. Hemmeden diline de düşünýänsiň, medeniýetine de hemmeden meňzeşdir. Hawa. Onu ta serhet çekseň serhet boldy. O üýtgeşik kanun kabul edip, o bire-birine-de garşyrak nemeler ýalak etseň, onda duşman borsuň. E, Türkmenistanyň içinde bolup ýören zada bu serhet çekilen ýaly, bäş welaýat, bäş dogan diýip. Şeýle Sapar aga jemläp bileris, wagtymyz ep-esläm geçdi. Bolýar. Bolýar, ildeşler bagyşlaň, men bir myhmançylykda agtyklarymyň ýanyna geldim, bu gün ýaňky bulaň nemesi, näme Christmas diýýär, baýramlary, bulaň şora baýram edýärler, bizem Kemine bilen türkmeniň problemalaryny neme edýäs. Hawa. Ýa, artygam neme, isýan, isýan çykarýar. Protestowat edýär. Protesti. Düşünenogam bolun. Türkmeniň problemasy maňa näme diýen bolmagy mümkin içinden. Mümkin, mümkin. Hawa, bolýa Sapar aga. Sag boluň ildeşler, size-de sag boluň. Bolýa, bolýa, sag boluň. Hawa, hemmäňize ýaňky Araňyzda nemäňiz bar bolsa şo Merry Christmas näme Christmas diýýärler. Hawa şoň bilen nä size Hawa. Täze ýyl Täze ýylyňyz gutly bolsun. golaýlaşyp gelýär. Hawa. Tä nämä çenli altynjy ýanwara çenli iş ýok şularda. Dynç alýarlar kemine käte neme diýýän weli. Hawa şulaň nemesinden ynazyňam gelip barýan diýen ýalak. Epesli gün dynç berýär. Hawa Sapar abi. Bizä 4 ýyldan bäri dynç alamzok häzirlikçe. Hawa bizem işledýäris, biz dynç almaly geldik. Internet sag bolsun. Bolýa, Kemine köp köp sag bol. Bolýa, bolýa sag bol. Baý baý diý. Kemine baý baý diý. Tamam. Heh. Bay bay de. Tamam. Gulagyna da dakmyş. Hawa, gulagyna da dakýar. Bolýar, sag bol. Hemme şey. Şey. Şo. Bolýar. Bay bay. Sag bol.